Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Almrada hoş geldiniz. Sağ ol, kemine hoş gördük. Esselamu aleyküm, hormatly yurttaşlar. Yine bugün men kemine bilen soraw jogaba çykmaly boldum. Dün ýogsam şu gepleşik saparagy bilen geçirilmeli. Oňum ýerde kompýuter biraz näsä bolupdyr. Keminede aňyrda da o ýanky internet gatyp pes saparagy jaň edip çykyp bilmez. Şoň üçin şu gün men gatnaşýan soraw jogaby. Näme soraglaryňyz bar bolsa, şu tema boýunça berip bilersiňiz. Şonu aýdym. Bugün aslında saparağa da gelip bilerdi de. Saparağa şu atlar. Başagay. Bugün soralara cevap. Dünden beri internetimiz gowy däldi. Illeşler şu günen belki problemasy barmy, ýokmy? Aydarsınız oňat gelýärmi? Ýani doňup duran ýalak bir näme däldir. Illeşler bar bolsa şeýler näme? Onu aydın. Bugün yok ýaly. Ulaka näme ýazan oklar. Illeşlerimiz. Bugün soralara cevap hemişek ýaly bir illeşler. Yarım saat aktual bir temany gurulma diýäsde. Bugün ine şu taýda bir surat bar. Halmyrada size däme görünýändir surat. Görünýär. Ya surat Daşoğuz velayetinden geldi. Daşoğuz'dan şuna benzeş gatken suratlar geldi. Yankı çağacıklar, yankı kabaların içinden, zibilin içinden tapan tupanını alacak olup ya da şu taydan imitlenip görenlerim var. Her türlü bir ýagdaý vardı. Yani bu indi şeyle bir umumlaşdyrýarlar yani. Umumlaşdyrmaň başga bir adam suwlandyrmakdyr. Bu hemme ýurtda da bar diýilen ýaly bir ýagdaý bar. Birinciden hemme ýurt bilen bizim işimiz ýok. İkinciden hem Türkmenistan hemme ýurt ýalak ýurt däl. Adatdan daşary bir ýurt. Yani tebii baýlyklarymız her türlü nämämiz bar da ýene sapara bilen yakın günlerde ya da bundan sonraki sapara bilen etjek çykyşymyzda yine şu gaz nevit barada başka çarak gurrun ederiz bu ýanky bir üýtgeşikrak. Soň illeşimiz o şu taýda halal çörek diýär-de yine ýanky şeyle bir at berýärler ýanky halal gazanjyň şunuň ýazatdyny ýöne bu illeşimiz değişip ýazypdyr. Onu düşünün ýanky ýalňyş düşünmänsiz. Mana halal gazanç şunuň ýaly agyr hapa işleri edip gazansaň halal gazanç bolýar diýende halal sözüniň bir nemesi bar, dowam bar. O taýda gutaran halal gazanç boldy diýip halal adam ýa-da halal gazanýan, halal işler edýän diýeli goşadyrnak içinde halal nemesi. Bu adamlar en sonunda o cennete gidiyor, Allah cennetine koyuyor diyen ýalda soň. Onu hemçindir bir baýa adamlar düşünen ok. Baýa adamlar hem şeydip arasında bir näme etmeli, halal gazanç etmeli, hemçin olar eden ok. Ýöne o iň dindar bolup berenem şolar bir tarapdan. Halal sözü bilen baglanyşykly. Hatta näme geçen bir çıkış etdim Halmyrada görünsüňizdir ýanky din we zalymlar diýip. Indi köp adam hakyky din o däl ýene eýle beýle diýler onuň ýalan bir teoriýa bar hakyky din diýip. Hakyky din o däl diýilen bir legenda bar diýeli hatta. Hakykysynam o tarih boýunça bir ýerde görülmedi. Onam bir gowy üstünden bellep geçmeli.
Yani menin getirjek bolýan yerim şu adamlaryň şu taýda zibilin içinden görüň ine nähil agyr ýagdaýda. Kimisler şunuň ýaly durmuşda ýaşama. Onda da ýurdun aşagyndan o newit gaz, o ýanky çüýdürüm bolup çykyp duran wagtda. Ya kimisler hiç kim inanmaz beýle bir zadyň bolup biljegine de. Ýöne bar. Gynasaq da ine şunuň bolmaly dälligi, o munuň bolmaly dälligine ýanky din bilen hem o baglanşdyryp bilen zok, sowatsyzlyk bilen hem hatda baglanşdyryp bilen zok. Hatta diýen ýanky sowatsyzlyk. O sowatsyzlyk bu derece ýagdaýa getirmeli däl-de bizde düýünden başga bir zat bar ine. Bunun arkasında näme var? Şu adamları şu 3 adam görünýär-de. O ýanky kamera düşürüp duran bilen 4 adam görünýär. Ýanky kamera düşürüp duran aslında namys edipdir ýyleşlerine. Namys etdim diýe, oturdum, gördüm diýe ertirden bäri nämäni dörjelýäs diýe-de içine gazap. Gördüm diýe biz näme diýäs bu taýda diýilen sonra ýan diýe özüme soň. O tarapdan hem diye polis gelip kovup başka yerde de ullakan işem yok, çöregem yok değil ya. Indi şu adamları 4 adamı bir araya getiren zat näme zat ne? Hamrada emmemize de sonra yani sonra cevabı geçmezden ozal. Benim bir sonra verip başlayın. Hamrada siz aydıp berseniz näme için bu adamlar bir araya gelipdir bu taýda. Zibilin barlygy üçin mi gelipdir? Ya da bu adamlar sowatsızlyk üçin mi gelipdir? Ya da bu adamlar halal gazanç edel diýip şu taýa gelipdir? Näme üçin gelipdir? Kemene yaman gaty agyr soru şu surata seredip ýüregim gyýlyp durdy. Gör bak bizim gül ýaly halkymyzy nä derejä ýetiripdirler. Bular insan diýerlik ýagdaýym ýok, şular ýaly bilin içinde gezip beren adamlar. Näme getirdi bular diýen soraňa ine şu 30 ýyllap halkyň sesini çykarmamy oturuldygy birincide. Bula pikir etdi. Goňşymyň başyna gelen agyr gün meniň başyma gelmez diýip. Birowaň çetinne hökümet biriniň jaýyny ýyksa beýlekler barmady şoňa kömek etmäge. Men kabat galsa bolýar diýip. Netijede ine bütün Türkmenistany bütün ýurdumyzy ine biwad edip goýdular. Bütün ýeri ýok. Bular keypine gelenak bu adamlar şurada bilhana. Sol ölmez öldü bir günlük hurşluğunu tapmak için mecbur şu zibilleri dörmeli. Men seyredi botun bizi bil bir dün şu öňün taşlanan zibilimde köyneden yatan zibiller olmalı. Gör bak Sovet zamanından alın. Şu döwürler ol plastik çüşe ol bir metal bölükler zıngılıyardı. Onu yığınayan adam yok doğrusuna. Belki şu zatların gözlüğündedir bu adamdan bolup geçsin. Ýöne gaty gynanyrjy da 20-nji asyrda näden ýang bellep geçdiňde ýerasty baýlyklar nebide gazy ýer aşagynyň özü çüwdürip ýokaryp çykyp duran döwletiň 4 milyona ýetmeýän ähli umumy sany 4 milyona ýetmeýän milletiň deň ýarsynyň gowragy Türkiýede ýygyny naqqalanlar. Eklemek üçin gazanç diýip çykyp giden milletiň ine şular ýaly göz gulban ýagdaýda ýaşamagy haky barmy ýa ýokmy? Diyen soru ortaya çıkıyor. Bunun sebeplerinin birini yan aýtdym. Birincisi halkyň özü günäkär. Şuň kıyaslaryň en atalary, ýagny men deň duşlap öz döwrüne döşürip şol öz azatlygyny, öz erkinligini, öz hak hukugyny gowramalyk üçin çağalary şuwuna düşdi. İkinciden bir ýanky ilmsizlik, bilimsizlik niýaz bana men aýdan bolsam belki ikirjinlenen adam boldy. Ýöne öz agzyndan eşitdiňiz eden çykyşyny şol 93-nji ýyly, 92-nji ýyly degişli çykyş. Näme gerek bize 10-11 klas, 9 klas bolýar oglanlara diýip. Gyýla barada görürmem ýok. Ine şeýdip halkymyzyň aňyny bular garşyşdyrdylar. Ennem ilmsiz, bilimsiz kördekin ene millet hana başyny galdyrmagy mümkinçiligi ýok. Onun için bärde günäni diňe ol niýazdan ýa-da Gurban bolan gözlemek gerekkel. İlkinji nowatda özümizden gözlemeli.
Şoňa da hatda şuňky ýaşap beren esasany ýaşlar düşünýän. Bula pikir edýär, ýaşlyk bir ömürlük gelen zatdyr. Elmeda mene şolar ýaly güýç kuwatly, nira diýse, ýelk ýasap ylgap beren ýaş oglan gyzy bolar diýip pikir edýär. Ýok. Bular ýaly agyr işte işläp, ýurdun daşyny hepde 6 gün işläp, her 6 günde 8-10 sagatdan durman işlenýän bolsa, sizin 45 ýaşdan soň hiç bir derde ýaramaýan 10 ýyl 15 ýyldan soňra. Şonuň üçin ine biziň hemmämiňe görkezme, ine maňlaýymyzyň baryp diýerejek ýeri şu. Tak şu kura ýerýänçek, ine ýer dörüp geçmeli, soňra mene öze tak baryp amanatymyz tapşyramyzdan soň mene çukurda ýatmaly. Ine türkmen şoň üçin yaradyldymy? Ýa-da türkmen ine Ýewropada ähli milletler. Men gezip aýlanan ýerimde dürli millet her biriniň ýaşaýşy şol Türkmenistany aýdaly şol hökümete yaranyp gün gözeran görüp berini bar. Şolardan bäş onessa ýokardy. Sada adamyň grajdaniynyň durmuşy ýa durmuş şerti. Bizde bolsa ine bunu nädip biz dünýä görkezmeli, nädip biz dünýä ýaýmaly. Şu goňşy Özbegistanda da ýok aşylar ýaly ýa Gazagystanda. Men bilemek Awganystanda bar bolmagy mümkin. Ýöne şu derejedem ka ýa ýokmy diýilen sorag bardy. Ýöne olarda hiç asar biziňki bilim sistemasy bolmanydy. Ýa döwlet hem ýok biziňki okuwam bolmany. Şoň üçin olar ejer çekip oturyn. Biz näme üçin ejer çekýär? Şu sorag her bir adam özüne bermeli. Mene şey diýip düşünýän temin. No. Ya Halmurada bir näçe sebäbini aýtdy. Aslında bunun bir sebäbi ýok. Ýöne bizim ildeşlerimiz o bir sany sebäp gözleýän bolup bilerse ansat gelýär bu. Bizimki ýalak jemgiýetlerde şeýle bolýar. Bunun günäkary bir günäkär mysal üçin Halmurada şeytan diýsen hasam gowy neme diýär, çözülen ýaly bolýar. Çözülmeýär. Ya bu işin içinde o şeytanam yok, neme de yok. Sonra bir ildeşimiz soraptır da yankı. O dinde bar mı diye şeyle halal kazanç deyip bir söz. Şimdi yankı dinde bar mı yok mu ona geçmezden ozal yankı halal ve haram diyen sözlerin bir manysına düşünmeklik gerekli. Halal demek kabul edilen ya da kabul edilip biliner diyen manysy berýär. Yani sizin pikir edişiniz ýalyk o goşadyrnaň içindäki jadlaýjy manylary ýok bu sözleriň. Adaty bir söz. Owa bolup biler diýmek. Halal diýmek bolup biler diýmek. Halmurada. Manysy bolup biler diýäse biz aý bolup biler. Owa bolar. Bolma Owa ine şo söz ýanky bolmak ýani bolup biler. Kabul edilip bilinir de. Ýanky haram sözem gadagan diýmek ýöne şeýle bir nemesi var Halmurada. Men geçen bir nemede aýtdym da Arapça dili ullakan bir baý dil däldir. Mysal üçin haram sözüni hem gadagan manysynda ulanýarlar hem mukaddes manysynda ulanýarlar Araplar. Mysal üçin Käbäge gidilýär, haja, ziyarata. Nira gidýär şol adamlar? Mescidi harama gidýär. Yani mescidi haram diýmek haram mescid diýmek. Türkmençe öwürseňiz. Bu tarapda da o haram gazanç diýip berler. Yani bu sözler jadlaýjy söz däl. Bu neme tarapy? Yani adamlaryň öňe sürýän yani sebäp hökmünde ýene şu adamlaryň şu taýa düşmeginde kafirler çıkıp o günahsy kendir diýip maýtjaklar bardyr belki Halmurada. Ulu günah edendirler. Ulu günah eden däldirler, ýöne ulu ýalňyşlyk edendirler. O nähil ýalňyşlyk ine Halmurada başda aýdyp başlanda wagtynda şu adamlaryň özleri ýa-da şu adamlaryň enatalary sesini çykarmady. Diýdi, şu ýokarrakda duran ýaşulrak bir adam. Ine serediň aşagyndakylarym ýaşy. Bu bir däl, iki däl elmide ama o şeyle yani kazanç etmeli ya da olmasa bir gün on şunu etmesen öýüňe çörek giren ok diye düşündürýärler de. Gat agyr bir ýagdaý bu. O manaýdan da bir sebäbi ýok. Munyň sebäbi köp. O
Orslar bir tarapdan o Türkmenistan'ın gazını, neftini almak için halkı sowatsuz, gorkak, yani dünyadan daş tutmalı da sesini çıkarmazlık için. Şu işler etmiyor. Son neticede şu işler etmeli bolýarlar. Yani ne için? O sowat yok. Sowat bir sebep bolmaly däl diýip aýdýan sebäbi Ýewropada da ullakan sowatly sowat bolmayan milletler bardy. Yani Ukrainanyň bir ullakan sowaty ýok aslında. Ýewropadaky nemeler bilen deňeşdirende. Yani uruş başlamazından öň yani akıl yaş ortalamasy diýär bilmedim o näme derejede kabul edilip bilinir. 11 diýe uruş başlandan soň 14'e çykdy diýär. Yani 3 ýaş ululupdyr diýip aýdylýardy. Biraz ýagdaýlary şeyle bu işin. Yani nemäni bir araya getirsen ýurdun resurslarynyň o barlygyny we möçberini o aklyňyzda tutun bir tarapda da bu suraty görüň. Yani ikisi bir arada bolup bilen o hanmurada. Mümkin däl. Daýda bir zatlar ýalňyş gidýär diýilen bir neme orta çykmaly. Hakykatdan hem ýalňyş gidýär bu daýda bir zatlar. Ve şeýle illeşler umuman aýdylanda başga da o näme aýdylyp bilinär o 3 ýyldan bäri şu ýa-da şuňa meňzeş o temalara dolanyp her türlü tarapyndan, her türlü penceresinden seyredip düşündürmäne, ýa-da düşündürmek bizim nemämize yetmez ýöne paýlaşmana çalışýasda almyrada bolup bildiğinden synanýas. Ya doğru kemine. Men şu mal seyredip oylanyp oturýan şu surata. Men pikir edýän şu taýda 3 nesiliň adamdy bar. Ýaşly adam bar, ondan orta ýaşyndaky ýigit çok dik duran, o aşakda oturan, şu ýaşlyň ahtyryny ýaşy boýunça daş görnüşden çalym edýärdi. 3 nesiliň adamdy diýip aýdýardy şular. Şularyň üçüsiniň hem gelejegi ýok. Ýaşlygyna hiç şeýlerini peň salmagady o. On gözürini görmäge de mümkinçiligi ýok sebäp so çykdym diýende de pensiyada näçe gün ýaşajagyny agumany ýa ýeti bilse olmady. Ýetmänne de ine şu Garada Ahmedin görüp dursun. Olam ine şu öz döwrüne sesini çykarman oturanyň ine haky şol. Ine soň ine azabyny ine ogly we ahty bilen bile çekip otur. Ine ol ýigit dik duran ýigit. Näme ilm aldymy? Mektep oturup okuwa girdimi? Yok. Erine hünäri barmy? Yok. Diplomy barmy? Yok. Nirä gitmeli? Ene de şu ýeriň gara işi bilen meşgul bolmaly. Berge karda batyp öýlenenden soň nerede ýaşajak, bir ýerde kireyne ýaşar, 20 ýyllaba mine palçykdan jaý salarlar, şonu gutarman bilem ýok bolup gitmeli. Ol oturup ana zibilýona oturan çağana asla gelejegi ýok. Olulalyýança Türkmenistanyň galjagy nägumany. Eger şu jellatlaryň eline boljak bolsa ol hökümet. Ine hemmämize garaşýan durmuş şol ýurduň içinde. Biz daşyna çykyp, biz diýip aýdýanda men özüm halkdan aýra tutamak. Ýewropada ýaşandy. Peýdasy näme ol halkyň şugunna ýaşap otur. Şu daşyndan maňa ýazýarlar da ýurtdaşlar Türkiýeden jaň edýärler kän gürleşýän. Her gün aýdyp durlar. Bizde bärde de Türkde de galyrlyk galmady. Başga ýurda gitmesek, öz gazananyny özümizde iýip içmäge, zaýy kremi tölemäge zordan ýetdi. Ýzymy näme kömek edeli diýdi. Ýagdaýymyz ýok diýdi. Şoň üçin haýsy Ýewropa döwletine çykyp bolar kadyp maňa ýazýar. Men dedim, Ýewropa döwletine birinden Türkden çykyp bolana. Çykaýsaňam ol ýa maşenlikleň elini barja ýoğuňyzdan eliňizden alýar, soňra men aglap oturup maňa jaň edýärler. Arladylar, bir çykaraýyn diýip $2000 aldylar. Sen onu nädip ýygnadyň diýär. Ay 1 ýyllap, 2 ýyllap iman işman ýygnanym diýär. Dogrudur. Ýönem üçin sen onu maşenlige berýän. Ýene de şu ansat eklenç ansat ýurt gözlemek üçin, şu ýygyny ganylaryň garnyny doýurmak üçin adamyň bar edýän pikiri men iş tapmaly, gazanç etmeli, ýurt dogratmaly. Ýöne kemene
adamın kellesine pikir yok. Şu yurt hiç açan üytgömesen hem orta yolu bir yerde şu kazanç edip yorkan yıkılıp mayıp bolup kalya kakı gelin kiyali. Ondan onu resminen yurttaşlar kömek etmese yurdun içinden ona gelecek kömek yok. İnsan kısım satıp ona dermanı verip atıyorlar. Hem bizi karaşayan durmuş da şol. Yönü son aladasın edip men öz hak hukukum için görüşeyim diyen adamlar. Ne görüşmekten hana yurdun için nakılan bolup bersi, daşın nakılanım gün-günden ene öğresi darılıp barya kazanç yok. Bu nerte düğün hana kemin aydıp berdi. Bu nerte ne şu gelirleri yurttan çıkarmak bardı da karar kabul edip başlanıcına gerilecek deyip dur. Onu ne açacaksınız siz? Yana şu yurda var bine şu üç adamın hayal zibil gözlecek mi size? Ya öz hak hukukun için görüşecek mi? İnni oylanarı değil. İnni çare görür vaqt geldi. Yurttaşlar haçana çelesi dımı oturacak. Ya bir etmeli işinizi. Ya ene siz şunu real durmuşa kail misiniz? Ene hani şu suratta ka. Gıyılı otur. Şu suratı men şivetleri görkestim. Hayran kalacaklar. Onun ya hiç kimine 20. asırda şey dip hani milletin köp böyle usulur yani işlemiş sevilen güzeran aileye değilse. Ne böyle anda? Ha buna mı ettirmeyecek olyamışlar yani. Kovalap verirler diye de. O ağzından ölmeli. Gerek geldi. Ben ayettim ha 100 gözüm. Şu toprağın üstüne şu haram cenayetkar terörist toporu hakimiyeti basıp alanı. Şol halk gerek gel. Yerastı yerüstü bayraklar çıkarmak için daşarı yurtlu yine adamlar hakkını tutup getiriyorlar. Hıtaylılar getirdiler. Hani Orsiyetten Tatarlar getirdiler. Orsu getirdiler. Kursu getirdiler. Ken? Yani Türkmen yok. Şu vazifeleri. Inının aklar. Yok etmeli Türkmeni. Yani yöne köy yere Türkiye çıkar izin almanı oturuyor. Hani koronavirüs var mı? Bütün dünyaya bir yıl var. Hani açıklıyor tarafı. Nire uçtum. Gidip geldi. Aylanıp dur. Hiç yerde qadağançılık yok. Uçmağa da girmeye de çıkmağa da. Ne için Türkmenistan'da qadağançılık var? Ne için adamlar şu öz hakkı esası mesele yine şu yerde. Kemine. Olya ediptir niyaz etcek cenayetini. Kurban olu ediptir. Inni oğluna geçiptir. Inni o aftana geçençe oturacak mı sesini çıkarma. Ana iyinize galırlığın bolup berşi şol. Yeni 10 yıldan Türkmenistan yok. Bunu Katar kayın aydıp bilecek. Şu nesilem gitse, bizim dengi uçlarımız içine akıra gitse, ana o yaşlar ana şu zivil girnak görürlerden näme derek bolacak şu vatan için, devlet için, halk için, näme bahvitli iş edip bilecekler. Bu öten dünyada. Özüňiz ne yurdun daşyny akıla görüp durmuşda knopkan basaňda islenlik döwletin islenlik maglumatyny alyp bolýar. Ýöne biziň içinde garlynym şu internetden mahrum edilýär. Ýöne pulny alyp durlar internetin. Näme üçin şu zatlar talap edenler? Siz sesinizi çıkarmasanız kim etmeli bu işleri? Ne mesele şutaydı kemin. Almurada. İyileşimiz yazıptır. Gidip ölenenlerim karz ettik deyip iş yok deyip izine kaydı otuyorlardı ya. Han ene öýlendiňiz. İzinize geliniňiz garly. Hamile bolanlar, göwreli bolanlar, ýa-da merti dogry olar siz näde eklep saklajak? Eger yurdun içinde bir adaletli bir düzgün tertip bolmasa, kanunlar işlemese, edenetlilik höküm sürjek bolsa, onu näme öýlenýäňiz? Şu maşgalaňyz gyrna getip saklamak üçin şu taýda özüňiz bärik gaýdýaňyz. Hasan da öýüňiz, ojaňyz goramaň öwrenjek. Başlan men gaty diýenim bolsa, ýöne başgaça ýolumyz ýogunda bizim. Ene dile geldi, bile geldi. Bir misal getireyim. Kurban olun 1. Aprel'de eden çıkışını dünkü olýardy. Ağzın olup görüldü. Yine öz döredin ya öz adına dakılan şehirde. Öz belle otur. Hem vazife adamları onu etmeli işidir o hükümetin işidir. Ol halk maslahatının başlığının asla katılışmalı işidir. Mesela halk sesini çıkarmasa ol şonu da otur. Näme diye? Men ne? Hayır sahavat fondunu açtım diye. Şol çağalara kömek etmek barıdı. Şeret bunun edip oturan göz bayatçılığının edip oturan hayyarlığını seyredin yurttaşlar. Pul aklama için ne diyen olmalı olur.
Birinciden şol fon näme hasabyna dolduruldy? Hayır sahabat diýip aýdýar. Hayır sahabat bolsa sen men ol bir özgöwünden çykaranyny şol fonda uratmaly. Meni olar beýdi işlenäge. Olar şo ýurdun içinde şol oňjak ululuk kiçili ortagrak bir näserde oturarlar var. Şolary ikinciden ähli büdjet işlerini her senin aylygyndan her aýda bilemek näçe many tutup alyp galýan. Şol hayır sahabat fonduna gurban bolyň uğradylýar. Ondan şondan emele gelen puly nira harca diýäbi. Alıp bana bizde yemedi Türkiye'de yer titren pedalları var diye izinle galan çağaları var. Şu çağalara kömek edýär. Hem de Ukraina'daki ejer çekip oturan çağalara kömek edýär. Öz dili bilen düýün aýtdy. Ene şol halkın elinden mecbur edilip alınan puly ol şotak uğradyp özünü kör abra ya siyasi abra goşadyrnyň içinde kazanmak için edýän oyunu yaparlygy. Enne sen çağa kömek etjek bolsaň ilkinji nobatda öz ýurdum ilatynyň çağasyna kömek et. Bularda çağalar bagy ýok. Bolsa da içi gözgülban ýagdaýda hemme zat bular para peşkeş bilen işläpdir. İkinciden sen çağalara kömek etjek bolsaň we sen ho atgaý tarmýar aşawatdan aňyrdy. Bäherdeniň bazaryna var. Şo teleske hemme itekläp berer 5-10 ýaşlyca çağalara rehmine nakmy? Pulun bar bolsa şolara paýla. Tolna geç. Beýleki 4 welaýata aýlan. Näme bularda çağa ýokmy? Ana zordan güzeran aýlanyp beren. Ya ýakşy şo musur ýygnap beren çöküp oturança çağa dälmi? Näme bulan agzyndan kakyp ol ırsta sen başga ýurda öz şahsy abraýyň üçin uğratmaly. Ine şahsiýet kultu diýilýän şundan emele gelýär. İlemen edip oturan göz boýaçy. Sebäp halk şoň edip oturan işini, jenaýatyny gabyk galdyryna, ses çykaryna, ola bile elinden geleni edip otur. Öz adyna şäher da, on hemme hakiminden başlap soňky şol tam süpürjüsine çel özü bellep otur. On etme asla hukuky ýok işler. İkinciden şol şäher gurmak gerekmi? Aslında ýok. Sen beýleki ýykylyp ýatan welaýatlardaky keselhanalary diker, bäbikhanalary diker. Adamlaryň saglygyny seret, çağalary eýelik etjek bolsa, şol welaýatlardaky, etraplardaky, şäherlerdaky, owalardaky çağalar bagyny ýoly goý. Bilim sistemasi ýykylyp ýaty, onu galdyr başarýan bolsa, paradan aýyrdy, ortadan para. Ýok. Olar şo halky ýok etmek üçin ilatan diňe şo aşabat şoň töweregine saklanma. Galan 4 welaýat ýumurlaýsyn. On piňine de däl başlangy. Ne? Şonu aýdyn. Onda kän kelle de ýok da ol şol. Näme etmeli bolsa şonu aýdýarlar. Olam şonu edýän bolmaly. Göne gülkünç tarapy şu. Ýa-ki fond gurulýan bolsa, bu fond bar bolsa, onda da gurban bolýarlyk bir demelerden. Gurulýan bolsa, hökmän suratda ýurdun puluny aklajakdyr ýa-da başga bir gara pulu aklajakdyr ýa. Bany şol. Pul ýuýarlar. Olam bizim ziyanımıza. Türkmenistan näme alınsa gara liste ondan çıkma ansat däl. O girenden soň. Mene häzir Russiya gara liste alındy da birgiden sanksiýalar, ýene nämeler gatkan aňgy alan sanksiýalary. Şondan o çıkar diýäňiz mene Putin'i aýyrdyk, o bagyşla diýip aýdan bilenem çıkarmy? Çıkmaz. Birleşler hava soralarımız yok orada bir soru görüpdüm ýaly ýalňyşmasam. Täze Türkmenistanda sosial hyzmatlarda şoňa benzeş işleri edýän adamlara näme edip bilinir diýe. Ýanky birinciden bu derejede deme yetiştirmeliler bir yurt. Yani bu işleri etmeli olsa da bu işi şu dereceye getirmeliler. Son şu dereceye yetenden son bir adam işletmeliler. Avrupa'daki düzgünde yani adamlar pul kazanmak için o zibilin içini yarıp yani kövelep, peşelep
Yani gün gözerenine aylayan değildir. Birinci o şu tarafına seyretmeli, o dereceye düşmeli değildir adamlar. Edilmeli olsa da bu biznes o derecesinde edilmeli. Ona yürüyte adamlar etmeli, yürüyte yani kuralları, yani encamları, yeni nämeler değil ya da o zatlar olmalı. Bir standartı olmalı, sağlığı uğramalı. Yine şu görýän zibiliniz o diňe insanyň sağlygyna ziýan däl, o daş döwrege, tebiata da ziýan berip durar o taýy. Ýa işlenmedik. Üýtgeşik bir ýagdaý. Umuman şeýle ýa bir standarty bar bunuň elmi damada. Soňam şeýle bir zat bar. Türkmenistanyň içinde adam sany gaty az. Bu adamları yetiştirmek, yani bilimli, ukyply etmek ansat. Türkmenistan şonun üstünde işlemeli bundan soň. Yani her bir adamı, yani bir Ýewropadaky, Amerikadaky bir adamın standartyna, derejesine galdyrmalydyr. Ondan soň bu işler bilen gyzyklanmak islemez. Onda näme etmeli diýseniz, o daşyndan alarsınız işçi. Türkmenistan içinde bar adam az, yetmeyecek işçi. Hemmänem okulu, bilimli, düşünjeli etmemiz gerekli sebäbi 1000 ýyldan äri gidip duran ýalňyşlyk gaýtalanmasyn ýa-da dowam etmesin diýen bolsak, hökmen suratda hemmäni bilimli etmeli, hemmäni bilimli bir elit derejesine ýetirip bilseniz de ýa-da bir elitlik nemesine o bersen, bu adam ýanky işlerde işlemez. Edesi gelmez. O halmurada mena şeýlerek neme diýen ýa sosial hyzmatlar. Demez. Yok, atı doğru. O zatlaryň hemmesi ene bizim gurucu hökümetimizin maksatnamalaryna da planlaryna da aýdylyp geçirler, halka aýan edilýär. Ol bar, alıp açyp okap bilerler. İkinciden diýjek bolýan zadym şol ýaňy soraw berilipdir da, näme çäre görünüp bilinirdi. Men şu hem Ýewropa tejribesini aýdyp berer, hatda Şwetsiyada. Meselem 10-15 ýaşyndaky çagy dukany bardy, ýanyna puly ýok, o dukany berdi açypdy. Dürlüdi müňler çakar etdi. Ondan soň taýdym gowuny ýaran süýjüň penjesini alyp jübüden alyp kapyda çykany onu saklaýar, monitor görüp durdy. Şol saklanan çağı ulalarynyň soň mektebe oturýar, institutda oturýar. Bir ýerde bankda ýa-da polisi ýa-da bir şuraya harby gullukda işlejek bolsa, şol kabul eden haklar. Näme üçin? Ol eýýän şol ýetginjek döwrüne şol ogurluga üns beripdir. Ogurlugam bolsa ogurluga. Ogurluga meýilli adam bankda da işläp biljek, döwletiň şol real jogapkärçilikli işlerinde de. Şan, eýem şu taýdan kompýuterda duran adamyň ady. Hem şunun kompýuter sormaly bolsa, eger biz elektron döwlete geçsek, şonu hem her bir adam dur şu taýda, biz dur taşmaga, näme keseliň bar aýtmak gerek, doktor basýa bol, şu Şwetsä gelen öňden şuny çel, näme kesel bilen kesellän bolsaň, näil bejergalen bolsaň, haýsy derman berilen bolsa, haýsy operasiýa edilen bolsa, hemmejik dur o taýda. Sana aýtmak hiç zat gerek gel. Şoň üçin bizim Türkmenistanyň şu zatlar ýola goýsak, onsoň şu ýa-ni ogurluga meýilli adamlar, paraxorluga meýilli adamlar döwletiň ýa hökümetiň ýa bir şular ýaly jemgyýetçiligiň hem jogapkärçilikli işine barmagy mümkinçiligi ýok. Onu diýmek bolar, şu ýankylar ýaly çöplemese de hiç bolmany şu gary işlerde işlemeli boldy. Ol işem kän ýerekmeli, otog etmeli, döwletde işken turba salmaly, suw turbalaryny çekmeli, ýaplar arsalamaly. Onun şu ogurluk eden öwrenşen adamlar ne şular ýaly işte işlemeli bor. Olary şu pully aparat boljak wezipeler hiç asanan bunanylmaz. Onu döwletiň kada kanuny guruluşy ýol bermeýär. Ýewropada şeýle. Enemsin bizde bolmaly. Ýa-ni kendine gaty dogry berläp geçdi. Bizim az milletli ýurdumyz bar. Bu işler derrew ýola goýsa bor. Ilim bilim sistemasynyň çağalar bagyndan başlasak, diýmek, şol mektebe oturýança gör näçe bular düşünje, bilim, ilim aljaklar. Ondan ýa-ni sen bir zat aýtdyň, kemene şol ýurda baramazda okamaly, öwrenmeli bor adamlar diýip.
Yok, şu taýdan öwrenip başlasynlar. Näme päsgelçilik berýär adamlara öwrenmäge? Meselem Türkiýede ýaşap beren ýurtdaşlarymyzy. Şu günden ölçesinler, görsünler, deňeşdirsinler, beýleki ýurtlarda näil kada kanun var, adamlar nädip ýaşaýar? Näme esasynda şular döwlet guruluşy edilipdir, şular ýaly berk gurulypdyr. Bizde nädip gurup boljak? Şu sistema bize peýda boljak ýa başga sistemami? Seredim oýlanyň, pikirleniň, düşünjäňiz giňeldip barmaly ýurda, ýurtdaşlar. Ay bize Türkiýede hany hyzmatkar bolup geldik, indi bu taýda biz nädip başlyk barmaly soraw bardy. Şoňa öňünden şu taýda taýýarlyk görnür. Şoň üçin biz aýdýar, yerli häkimetler ine orluklar tarapyndan dolandyrylmaly. Orluklarym siz ezadan ene şu Ýewropada, Türkiýede ýaşap beren ýurtdaşlarymyz, watandaşlarymyz, Orsiýetdakylar we Belarusdakylar, Ukrainadakylar, Türkiýedakylar, başga döwletdäki türkmenlerimiz, Amerikadakylar şol sany gelip ýurdumyzy bilelikde de keltmeli bol. Eger şo güýçlerim ýeterlik bolmasa, onu daşyndan biz işçi güýçü diýmän, biz o daşyndan onu şu dolanyrjy adamlar getirmeli, çağırmaly boljak da. Sebäp tehnologi 20-nji asyryňky. O eli kätmeli, o taýda bize edere iş ýok indi. 20-nji asyryndan 19-njy ýylda. Şoň üçin bir topar zady biz täzeçe çemeleşmeli. Ýurtdaşlar, şu zatlary öwrenin. Okan bara esbaplar, oku esbaplar var, görkezmeler var, ýörüte gepleşikler var, videolar var. Görün, seredin, özüňde tejribe edin, kitap alyňda şoňa ýazyp geçirin ýazga. Enemel ýurda barsam şunu etjek. Şol iş boýunça näme bar şu guruluşda? Şonu açyk teredýäňiz. Amerikada şeýdi bir işleýäňiz. Men işlejek uğrum. Ya Germaniýada şular ýa Türkiýede beýleki. Deňeşdiriňde özüňize geregini alyň tehnologiýany. Kimse de o taýda personal her gün sapak geçmegi başta bizim hiçbir mümkinçiligimiz yok. Başta şol kimde näme bar bolsa, kellesine, işine, tejribesine şol adamlar bilen biz ýurdumuzy täzelemege başlamaly. Siz şoňa taýýar bolun. Men şonu aýtjak bolum. Almurada o yerlere gelip nemetdiniz. Yani ýurdun gowy bolmak üçin hemmäniň gowy bolmagy gerekli de, eger gowy erwet manysynda ýola çyksak bolsak. Yani ýurt gowy bolanok. Mysal üçin Amerika o gowy diýmek ýalňyşdyr. Amerikanyň sistemasy gowudur. Ve şu sistemada ýaşaýan adamlar şu sistemanyň dowam etmegi üçin ýa-da hasam özgörmek üçin goşant goşýandyrlar. Şonuň üçin gowudur. Ýa-ni ýurt gowy diýip bir zat ýok. Ol suwun çykaryp aýtmak da sadalaşdyrjak diýip ýalňyş tarapa gitýär, soň dogry many çykanok. Ýurdun gowusy erwedi ýokdur, içindäki sistema ýalňyşdyr ýa-da nädordur. Soň bir ýyleşmiş sorapdyr, gaty gowy bir sora, men şonuň açylmagyny isläp bördüm. Invalidlere geljekde garaýşyňyz diýär. Geljekde garaýşymyzy häzirlikçe bir tarapa goýup, oňa ikinci demede cevap verirsin. Indi invalid sözü var. Invalid demek gereksiz demek. İngilizce mani, yani İngilizce'de de ulanıyor da, yani belki de Latince'den gelýändir, Fransuzcadan gelýän bolmagy mümkin sözün kökü. Yani invalid diýilen sözün manysy gereksiz demek. Soňra o türkmençe'ye geçelim, maýyp diýerler. O maýyp sözem aslı Arapça bolup ayıplı demek, ayıplanan demek. Maýyp sözü. Yani bu kemsidici, indi biz invalidlere geljekde garaýşymyz diýende birinji invalid sözüniň özünden başlamaly biz. Garaýşymyz ine şeýlerek el alaly. Yani bunu düzeltmeli. Bunu nädip düzeltipdirler? Şu an dünýäde bir standart var. Yani buna pozitif discrimination diýilýär halmyrada, yani pozitif ayırmak diye, diskriminasiýa da umuman aýdylanda. Indi bunu bir yani hem ad verende de bir pozitif bir ad vermelisindir. Hem olaryň yani şol ýagdaýy bilen baglanşykly saglygy bolýar, umuman fiziki mümkinçilikleri bilen baglanşykly nemeler var, yetersizlikler var. Soň onu sen öz derejaňa çykarmaly. Nädip çykarmaly?
Misal üçin en başyndan saglyk mümkinçilikleri, tawa giňişleýär. Ondan soň pul işlemän, misal üçin aýlyk alyp bilmez. İşläp bilen ok. Ýöne canly adam insan. O şeylerek, o soň türkmençe o geçirilende nähil söz dogry bolar diýip o soramalsyňyzdyr. Tawa men bolsam soran o yarawsuz diýe yarawsuz diýip ildeşimiz ýazypdyr. O yarawsuz söz hem bolup biler, ýöne ýene-de yarawsuz sözlerini başga ýerlerde de ulanyp bileriz. Bunun ýa-ni dogry manysyny berýän bir söz bardyr, päskelli. Ýa-ni päskelli. Bir päskelçiligi bar. Ýa-ni o daşyndan gelýän bir päskel diýip o kabul edilýär. Pozitiv diskriminasiýanyň ýa-da discrimination'yň nemesi o şo taýdan gelýär. Päskelli. Näme üçin päskelli? Misal üçin bir ayagy ýok, ýa-da işlän ok, ýa-da bir eli ýok, ýa-da gözü gören ok, päskelli. Görmäne päskelçiligi bar, ýöremäne päskelçiligi bar. Ine şo taýdan pikir etseňiz bolýar. Ya da dili laldır. O gürläp bilýänlerdir. O dil päskelçiligi bar. Dili päskelli. Ýa-ni gürlemäne bir päskelçilik berýär. Umuman bu taýda günäni daşyndan gözlemek ýaly. Bir neme bolýar dogrusy hem şoldur häzirlikçe. Şu günümüziň dünýasynda bu meseleni şeýle çözüpdirler. Hatta Türkiýede engelli diýerler. Engelli diýmek böwetli diýmek almyrada. Şu päskelliräk manysyny berýän bolmaly, ýakynrak. Ýöne ondan öň näme söz ulanýan ekenler? Özürli diýmek. Özür sözü Arapça bir söz. Ýa-ni maýyp sözüne gaty meňzeş bir manysy bar. Aýyply diýen ýaly. Özürli diýmegem kesel hassa diýen ýaly bir manysyny berýär-de. Şol ýaly bir nemede. Gelýär, o biz birinji ýa-ni şu sözün özüni bir dogry manysyny berýän bolsak, diýmek gelecekde de şu sözüň manysyna görä bir iş görkeziljek diýmek bolýar. Umuman aýdanda. Şeydi sordum onu men esasy nähil kömek edilýär ýa edilmeli şoňa geçeýin. Bärde indi şu döwletde görüp oturan tejribämi aýtjak bolýan. Soň onu nä derejede bir Türkmenistany ornaşdyryp biler ýa ornaşdyrmaly. Onu ol başgaça da ýöne şu Şwetsiyada bir maýyp zanana 10 adam hyzmat edýär, seredýär şonu. 2 adamdan menne işläp şol zanana hyzmat ederdiler. Nämeden bilýän men aýalym şol gelen öwürlemi ine şol ýaly maýyp zanany şol zanany sereden sen bilýän. Ine pikir edin. Döwlet ýa-da hökümet bir ýanky maýyp adama, men maýyp diýip aýdyn täzesi tapylýança köne düşün bilen. So maýyp adama 10 adama aýlyk төлýärse bir maýyba seretmek üçin. 10 adama pikir edip görün. Ol näçe pul bolýar bir ýylyň, bir aýyň dowamyny. Gije günlük 10 adam 6 men bolup işleýärler. 2 adamdan. Ol maýybyň öýüne şol stulun şol elini alıp götürmeseler dip şu patologdan rels çekilipdir demir ýol diýip şonu şu oturan körsesi şu demir ýol bilen olatogdan balatoga hajathana ýa-ni ema wanna hemme ýeri girýär. Şu hyzmat edýän personal eli bilen agyr ýük götürmesin. Şu derejede döwlet şol maýyba hyzmat edýär. Onsoň ýylda bir gezek şol maýyby 24 günlük şu ölüp barmagyny basyp görkezdi, haýsy döwlete gidip din jaljak diýip, haýsy deňiziň ýakasyny. Şoňa gapdalynyň 2 sany enekesi bilen, kömekçisi bilen şol karar dogry ine hökümet. Ya yerli häkimet. Hökümet diýmen o Stockholmdan hiç kim prikaz berenat. Ine yerli kommun, ýa-ni yerli häkimet şödýär. Döwlet gurulşy. Baras aýdylan. Ine şoň üçin şu zatlar biz görüp içinde ýaşap otursa, onsoň ýa-ni 3 adamy görýänmi? Nädip sen ýüregiň gyýylmasyn? Näme şol adamlar öz ganym dälmi? Öz milletim dälmi? Ýa men şol milletiň wekili dälmi? Ine bizde şunça milyard baýlyk, siz aýtdyňyz da kemeniz para bilen hesap çykardym.
350 milyar dolarlaryň 300 miljardy ogurlanan bolsa, olam diňe bir pes san bilen getirip goýan sany. Bu 300 milyardy Türkmenistan her bir maşgalany patşan derejesinde ýaşatsa boljak. Köşkde şagalaryň elinden tutup ýylda 3-4 geze syýahata gitse bolýar. Men Türkmen görmedim. Ýewropan menem 29 ýyl ýaşap ýönür. Ýeke ýerde şagalaryň elinden tutup syýahat edip beren Türkmen maşgalasyna satışmadym men. Ýurtdaşlar. O näil beýle bolýar. Näme üçin diňe saýlandy, olam şo haramhor, olam şol häkimeti basyp alan terrorist toparyň maşgala agzalary, ýaşalaryň goragçylary dünýäni ters aýlanýarlar. Ha? Halkyň, döwletiň hasabyna satyn alınan samolyotlar bilen. Türkmenem aşağı bildirip. Nähili bolýar? Bir sürreal durmuş bolupdy. Men ananasym bilen. Ondan gat görmäň men. Türkmenistan bir bütöw dälhana öwrüldi. Düşünmeýän adam diňe dälhanada oturup bilýärdi. Ola hiç zat aňlanma. Diň agzyna çörek berse şonu çeýnýär. Ben gördüm de dälhanalar durmuşsun Türkmenistan'a Maya Medinoğlu'nun aylan. Onun ýagdaýyny öwrenemedi. Ene şunu getiripdir. Adamlaryň daň atandan gün ýaşaýança ýeki aladasy öz garnyny doýurmak, şagalarynyň garnyny doýurmak, eşejekler abad bolsun. Ertek güne Hudaý bererdi. Hudaý nerden bersin saňa ana depäňde galgap oturan ene haramzadalar bar. Hudaýam ondan alıp muňa bermelmiş. Şeyle de. Şeyle bolýar-da, ýani gazanç diýilen sözüň nemesi ýok bu taýda. İyisi ýok. Türkmenlerde şu dilime geldi. Ýeme diýerdiler de men geň anardym. Baýam baýa berer, Hudaýam baýa berer diýer. Onda garyp halka hiç tat ýokdy. Tarih boýunça şeyle. Men şu 1000 ýyllyk nemäni dörjeledim halmyrada. Şu garyplaryň ýani şu hatda islamy din nemesindäki garyplaryň hiç durmuşy bolmandyr. Diňe o baýlar, elitler o işi alypdyr. Soň şu invalid sözüniň dürli nemeleri ýazypdyr. Bunu bir misallar bilen açyklamaly mıkan. Ýani bu invalid sözü bir ýerde o neme dilenok. Ýani geçersiz diýip aýtdym. Gereksiz diýip aýtdym hatta. Gereksiz o Türkçe geçersiz diýip ulanýar. Bu köplenç misal üçin parol girýän. Hawa neme diýär? O internetimiz ýyllaşlar arasynda internetimiz kesilen bolup biler. O şu düzelendir belki de. Ýani parol giren wagtyň hawa ýalňyş diýip görkezme invalid diýip ýazýar. Invalid. Ýani aslında valid sözü var. Geçerli diýmek, dogry diýmek, gerekli diýmek ýa-da. O invalid bolsa da o gereksiz. Ýani in goşulmasy öňünde ýani negatif bir many goşýar. Ters mana öwrýär-da. Ýani oňoýsuz many diýeýin. Tapdym sözü. Oňoýsuz bir mana öwrýär in sözü. Bu şeyledir ýani insan üçin ulanylmajak söz. Şu an günümüz bir näme bolsa da humanizm ýani nämede gumanizm diýerlermi rus nemesinde. Gumanizm bolmaly. Ýani humanizm diýilen döwrüň täsirinden entek çykamzok. O girenle. Epes wagt boldy ýöne entegem täsiri dowam edip dur. Şonuň üçin ýani insanlara mertebesini goraýan sözler ulanýar, mertebesine ters gelýän, kemsidýän sözler ulananok. Yani parol ýalak bir neme däl. Parol näme üçin o geçersiz invalid ýalňyşlyk üçin. Soň insana aýdyň ine ayağı, bir ayağı ýok da. O sen bu taýa bolanok diýip aýdyp bolanok da buna. Yani parol aýdyp bilýän, parol ýalňyş bolsa, o sen bu taýa bolanok. O senin bilen açyp bilemzok diýilýär. Yani insanyň bir ayağı ýok, o sen bu taýa bolanok diýip bolanok. İnsansa bu. Hemmäniň başyna gelipler. Hawa. Ýanky sözüňizi
demettir. Bayan baya verer, Hudayan baya verer. Galı verse Gedayan baya verer deyilipdir diye. Katı doğru Türkmenistan'ın bellerdir. yağdayı. Oh, halmıra da şeylerek nememiz başka soru. O başka soru. Başka soru yok. Hazırlıkçı iyileşler sorularımızı soran. Ben ekranı çıkaranı görmesem Hı. yurttaşlar näme ýazýan ben göremek ýoksam görenmezmen jogap berirdim. Hı. Şuňaly. Hava umuman aydlandı. Yağdayımız şeylerek biz bolyan vakalara doğruçul seyretmeli. Halmıra da men o soru gelýänçe bir kızat o gurrun bereyin. Haydi ber. Yani Ýewropa ile şu wagt ýaşap duran ýurdumyzyň ösmegi bilen baglanyşykly. Indi paradigma diýip bir neme bardyr. İnglisçede buna paradigm diýilýär. Paradigma. Yani aslında bir maksat koymak. Şu maksadyna ýetýänçä sağa, çepe, başga ýollara çykmazlyk ýalyk bir many ne aýdaly hemmek ortaça düşünükli bolar ýaly. Ýewropa bir paradigma koydu. Nähil paradigma koydu? Bilimin üstü bilen, aklyň üstü bilen ýöremegiň. Ulam haçan başlady? 13-nji asyrdan ýuwaşlyk bilen başlady. Soň Rönesansa çelli. Soňam aýdyňlanma döwrü diýip bir döwür bar. Şo döwürlere çelli gaty bu berkedi. Soň şol döwürlere gelinende eýýäm insanlar o bilim bilen karar vermäne başlady. Hemme zady bilim bilen hasaplamana, baha vermäne başlady. Soň ýene-de bir üýtgeçik tarapy bar. Bilimi halklaşdyrdy diýen ýa-da düşünükli bolarmy? Halklaşdyrdy diýmek bilimin halkyň arasynda da ýaýramana, halkyň derejesinde de düşünmek üçin bir dil döredildi ýa-da halkyň derejesindäki bilimiň dili. Mysal üçin häzir bilim dünýäsine girsen o bir giden köplençe öňe ýa-da formulalar, matematikalar, o deňlemeler, deňeşdirmeler, ýene bir zatlar bolýar-da. Ya bunu diýär. Şonuň üçin halkyň dinleme gerek. Halk dinlese, eşitse, halk soň bunu nemetjek? Ayağa kaldırjak meseleni. Soň o bir halkyň dilinde de bir görnüş bolmaly diýilip, soň şondan soň ýöre diýerler. Bu entegem günümizde de meşhur, gaty meşhur bu zatlar. Bizde bolsa o ýok. Gynansak da bizde o ýok. Bizde diýýänim Türkmenistany göz öňüne getiremek tutuş İslam geografiýasyny alın elinize. Osmanlıdan tutun o neme çelli. Malezya çelli. Alalı Malezya'da indindi birazrak çıkacak oldu ýöne olan başardan ok. Demokratik guruluşa geçip bilen ok Malezya'da. Näçe wagtdan näre. Ne şeylerek bir ýagdaý bar. Bizim etme zatymız ýine şu wagt gurrun edip gelýär diýýäm. Näçe boldy? Sonra jogabymyza 1,5 ýyl boldy ýa-da. Ýalňyşmasam. 1,5 ýyl hiç bir hepde soru jogapsız galan gün ýokdur. Gaty möhümdür. Ýa-ni möhüm bolan üçin o bir hepdäne gaçyramyz ýokdy. Aslında ýine düýün edilmeldi, bugün da etmeli bolduk. Hatta ildeşlerimiz hem ýazypdyr. Bazar öne geçirseňiz diýär-de. Biz aslında bunu ýa-ni köpçülige soramaly, haýsy gün etsek gowar diýip de biz hem özümize göre dogurladyk da. Ya 6-njy gün da bu işleri bazarına başka ýönaklar, ýene bir zatlar eders diýilen ýalyk bir nemede planlaşdyrdyk. O sorasak bolar biz ýa-ni beýlekini 6-njy güne de alyp bileriz. Umum aýdylanda. Şeylerek bir ýagdaý. Umuman ýa-ni bir bilim merkezli paradigma o görýän netijeniz hemmekim gün watar ýurtlarynda ýaşamasly ýa. Hemme adam gün watar ýurdunda ýaşaýyn diýär. Näme üçin? Mysal üçin bir ýerde kommentary okudum. Nerede okanym bilemok, TikTok'da okanym bolup biler. Bir ildeşimiz ýazypdyr. Adamlar o arka dağlı yurttan arka dağsız yurda göç edýärler diýip ýazypdyr da.
Aa. Ya umuman alanda yine dinin ya da o käbirlerinde şeriatın bar. Şeriatın bolan ýurdundan şeriatın ýok ýurduna göç edýärler. Özem şeýle bir göç. Yani öňüni almak üçin Türkiýede izne uğratma merkezlerini urdular. Ýewropanyň guranlary şu Türkiýedäki izne uğratma merkezleri. Hemmesem Ýewropanyň plany pikiri ýani almak islanok içine. Hemme zadyň bir çägi bar içine ýa-ni bir giden halk bilen ýa-ni Ýewropanyň standartlaryna gawat gelmeýän, gawat gelmesem kyn bolan halklar bilen doldurup bolanok. Gawat gelse de ýene de doldurup bolanok. Mysal üçin bütün dünýädäki alymlary Amerikaga ýerleşdirip bolanok. O bilim ýöremezligi mümkin belki de. Ýagdaý şeýleräk. Almurad aga. Doğru. Yema kemene bir Avrupa'da yam gurulgu durmuş var da tayyar bu. Şunun içine girip o özünü Avrupa düzgünü ya Avrupa adamları real alıp barmak için onun atkan wa talep etdi. Men özüm köp öwreniş bilmedim bilen emme düzgün tertibini. Täp bizde näme o çağı çalarak ayağını gıýşyp bassa şarpyk çalmak ya käýemek gal bir zatlar bardy. Avrupada ol edilene berdi diňe düşünürüş var. Çağa normal şu ýadaman, ýaltanman, o gaharyn getirmen, o çoňky tersem bolsa, ýalňyşam bolsa sen şunu sabırlyk bilen düşünmek gerek, düşünmek gerek. Ol bir. Ikinciden bir düzgün tertip bardy. Ene şu mahal bana dilegel onu maýdan Germaniýadaky ýurtdaşlarymyz var ýa-ni Ukrainadan çykyp giden. Ene şolaryň bir toparyny yerleştirmeye kömek ettik. Keselhana, otak, bıtak işini onun şoları kömek eden adam ne diye Almurat ağa diye bizimkiler nire varsa şu köyünü Türkmençiligi diye maşinam diye şu qadagan yerde sürüp qadagan yerde koyuyorlar diye de parkingde o sen yerin derler olayam ne misin tölen yeri sol parkingin pulunu töler. Senem getirip maşyny şu taýda goýýan soň goýmaly ýerine. Olaryň baryp seredýär maşynyň nomerler Ukrainanyň nomery Suriýanyň türkmen hawa. Onuň da şu bolan aklydy ýene mertesini gelip ýene şu taýda goýýarlar diýip. Ine bizimkiler şu baran ýerine de şu döwletiň düzgün tertibini öwrenmäge ýaltalyk edýär. Bar şu ýagdaýam. Onun için o Avrupa gelmek bir tarafı ay kazanmış var. O var yani or özleri için orada ikinci navbatda ol devleti. Daşından şu mecburi bolan halkları kabul ediyorlar. Yani uruş tursa uruşun kaçaklarını şu mahal basılları Ukrayna'dan gelýärler. Şonun için Türkmenlerden var. O ya siyasi taraftan izarlanıp öz yurduna ölümce garaşyan adamlarını Avrupa devletleri kabul ediyor. Ya başka da bir sebepler ya öýlense ya durmuşa çyksa Ýewropalar. Ine şu ýagdaýlar bilen Ýewropa gelip bolýar. Ýöne o döwletde aýly köpmüş diýip ine bizimkiler seret ýanky edilen ýalňyşlyklar bar. Kemine onu aýtmak gerek. Ýurtdaşlarymyz biler ýaly. Bir topar adam ýanky dogry ýol bilen, egri ýol bilen Polşada iş varmış, pul varmış diýse dökün bolup pul berip çykdylar. Bir topara pulunu төлediler, ýöne çykyp bilmän şu taýda pulunam koýdurdylar. Ve Türkmen maşenliklerimizin eline düşüp. İkinci topar şu Polşa gelip düşenden barmaly edarasyna barıp işleme, başga edaralerde ya köçelerde şol başga hyzmatlar edip ine o vizalarını ýatyrtdylar. Ya da Polşa gelip o taýsyny taşlap Germaniýa giderler var. Germaniýa olar kabul etjekmi? Ýok. Şey edip bizimkiler ele uğrap diyorlar. Ne edeceklerini bilen ýagdaýlar gaty agyr. Şuň kun. Ýurdun içi agyr. Onu arda diýär şagyryň alyp oturan öňküji aýbaý alyp oturan pullary ýok onu bu. Indi taşynaklar şonu alary diýär. İslenlik ýurdu, islenlik ýol bilen resmi ýol bilen näme resmi ýol bilen çykmaga da razy.
Yani biz öz hak hukukumuz için watanına görüşmesek, ya watan azad etmek için görüşmesek, bu zatlaryň hemmejiniň düýbi biderek ýurtdaşlar. Sebäpsiz haýsy döwlete geleňizde de, şu döwlete geleňde de noldan, zerodan başlap, mesela zähmet stajyny işläp başlamak, ak işlendi. Gara däl, ak işlendi de, ak görnüşde resmi ýagdaýda işe durup işlendi de noldan başlap sen salgyt tölemeli. Ondan şu mahal 50 ýaşda Ýewropa gelen adam 60 ýaşda pensiýa çykjak bolsa 15 ýylda näçe pensiýa gazanyr öýdýän. Diňe minimalkaňa minimalkasy. Olan diňe öz janyna ýetse bolar. Şonuň üçin bize iň aňsady, iň bähbitli, iň zerury öz ýurdumuzy düzeltmek. Öz döwletimizi öz elimize geçirmek, halk bolup dolandyrmak, döwletimizi, şol döwlet diýmek her bir masalany gurup derejeye ýetirmek. Hem ölümli bilimli. Onun aňyrda bizim öňümizde böwet boljak hiç zat ýokda. Ýurtdaşlar. Emma biz kesekin ýurdan adamlar bar. O ýüzüňe de gülüp bakarlar. İşe bererler. Sen bilen adam şekillen görüleşerler. Ýöne ýurt senki däl. Şeň. Bizim ýurtdan otaýdy. Diktatorlaryň aýagasyn. Men şoň üçin öwran gaýtalap aýdýan. Biz şu zatlaryň aladasyny edip çaltyrak döwletimizi öz elimize halkyň eline geçirmeli. Döwletem halkyň saýlan parlament agzalary, deputatlar bilen, deputatlaryň razylyk beren hökümeti bilen tasdiklanan ýa-ni 3-nji häkimet, sud häkimeti bilen dolandyrmaly bar. Bizde başga çıkarlığı yok. Ya yetip gitmeli, ya şu men aýdýarlarym bir aýdylmaly, türlü ýollar üstü bilen ýola goýmaly bar. Men size aýdýarlamşam, temin aýdy berin, sen näme goşak? O hamrada sizin demäňiziň üstüne birazrak goşaýyn. Şol düzelmegimiz gerekli diýdiňizde. Ýa-ni ýurdumuzy düzeltmegimiz gerekli. Az taýyp aýtsak. Bunu aslında ösen ýurtlar hem şonu isleýär. Ösen ýurtlaryň düşünjesinde, programalarynda, hatta programmalary bar. Beýleki ösmedik ýurtlara fond açyp kömek edýändirler. Elmeda mysal üçin Afrikada guýu gazýandyrlar, nädip suw almaly, suw näme zat, o suw nädip tyşytly ulanmaly. Soň o sapak berýändirler, şo bilelikde gidip özleri edip beren o. Bilelikde şo taýda azrak düşünýän adamlar bilen umuman ösen ýurtlar ýa-da gün watar ýurtlary, hatda uzak gün döwri ýurtlarynyň hem içinde ösenler bar. Bularyň hemmejesi şo ýurt, ýa-ni ösmedik ýurtlaryň ösmegini isleýär. Bize bolsa populist siýasatçylar, ýa awtoritar ýurtlaryň populist siýasatçylary şeýle düşündirýär. Bizi gysganýarlar. O yok bizim ösmegimiz isläni oklar öňümüze aljak bolýarlar. Yok sen biz ösjekdik, ýene näme diýip bir siýasat ýöredýärler-de. Putin'de de vardı. Näme diýär, nam zawiduýt mi diýär bir sözlere ulanýardy geçenlerde. Şonu bize bize yani bizim ösüşümüze, ýene nämämize görüp bilen oklar içgaraçylyk edýärler diýen ýaly bir 5 ýaşyl çağanyň düşünjesinde siýasat ýöredýärler we şo ýurtlardaky köp demelerim şo siýasata düşýän bolsalar diýip 5 ýaşyndadyr. Ýöne aslında öyle däl. Misal üçin Ýaponiýanyň ADB diýip bir programmasy bolmaly, ýalňyşmasam. ADB bolmaly. Näme ýa-ni düşündürüşi bardy ol demäniň de häzir ýatma şonu. Umuman Aziýadaky ýurtlara ösmek üçin gerekli fondlamagy etmek üçin niýetlenen bir neme. Diňe Ýaponiýaky her ýurdun bar. Misal üçin Ýaponiýanyň diňe Orta Aziýa ýurtlar üçin, hatda okumak üçin stipendiýa da berýärler. Gerekli bolan nämäni ýa-ni balyk tutmagy öğretmek meselesi boýunça hemme zat edýärler. ADB bolmaly, ýyleşler demek görüm. Asian Development Bank bolmaly, ýa-ni Asian Aziýa Ösüş Banky. Özgörüş ýa-da ösüş ýerine özgörüş sözüne bulabilirler. Yani Aziýa Özgörüş Banky diýilýär. Bir fondyň ady. Bulam Ýaponiýada işli. Barlap görün, inanmasaňyz.
Yani ösen yurtlar ösmedik yurtların ösmegini isleýär aslında. Bu bir fizikanın, tebiatın kanuny ýaly bir zatdyr. Hiç kim islemez ýa-ni teknologiýanyň ösen döwründe bir insanyň güýjüne ullakan bir gereklilik ýok. Onuň ýerine insanyň akly gerek şu wagt. İnsanyň aklyny ortaya çykarmak üçin olary ýaşlykdan ýetişdirmeli. Ine şol, häzir ine bu şu taýdaky bir sorak bar. Şu soragym şoňa değişli. Şoňa birleşdirjek boldum. Men alada goýan zat şol zibil dörüp ýörenler birim biliminiň bilimiň alyp bilme ukyby ýok diýe. Ýani şu zibil ýa şu Türkmenistanyň şu ýagdaýynda diýe bilim alyp ukybyň ýok diýe. Sen zibilin içinde ýazıp ýörsün diýe da. Internetden hem ýagdaý berilip. Bar attrisatyl seleksiýa diýe. Näme etmeli palajitil seleksiýa almak üçin diýe. Näçe ýyl talap eder. Indi bu soragy dogry düşünmek üçin birinji seleksiýa sözüne düşünmeli-de. Soň seleksiýa sözüne düşünenden soň indi palajitil, attrisatyl, oňoýly, oňoýsuz diýip alaly biz. Seleksiýa diýmek ýa-ni içinden saýlanan manysy berýär-de. Ýöne bunu Darwin'in ulanan demesinde iň münasip bolan dirgalya diýip terjime edilýär. Iň güýçli bolan däl. Näçe güýçli haýwanlar wagtynda ýaşap geçende güýç bilen baglanşykly däl, münasip bolanlar. Münasip bolmak näme diýmek? Ähli daşky içki şertleriň hemmesi gabat gelmegi gerekli. Misal üçin bir sıçan näçe milyon ýyldan bäri ýaşap ýör diýilýär-de. O güýjem ýok, hiç adam ýok. Münasip ýoluny tapypdyr. O seleksiýa şeýle ýöne beýleki tarapdan bolsa nesilden nesile geçen wagtda emele gelýän bir zatdyr seleksiýa. Misal üçin sen ýoluny tapdyn. Soň senden soňky nesil hem ýoluny tapyp bilýärmi? Sonra şu taýda. Olam tapyp bilýän bolsa diýmek o seleksiýa bolýar. Soň ýoluny tapanlar alýar, ýoluny tapmadyklary gidýär. Eger senden soňky, senden öňen nesil ýoluny tapyp bilmese seleksiýa diýip aýdylan o attrisatyl bolýar şeýlere. Bize de şo gerek ýa-ni bize de bir iň az iki nesil yetiştirmemiz gerek ýa-ni neslin çalışmagydan yetiştirilmeli. İki nesil yetiştirilmeli. Bu mesele şeýlere. Bunun üçin hem wagt talap edýär elbetde. Wagt bizim nemämiz ýa-ni bütün beýleki ösen ýurtlara da deň paýlanşýaly, ösmedik ýurtlara da deň paýlanýar wagt. Wagt bir. Şonuň üçin o wagty günäkär hasap etmäne, wagtyň çalt geçmegini islemäne ýa-da ýuwaş geçmegini islemäne hakkymyz ýok. Hemmäde deň paýlanypdyr. Deň. Diňe şonu dogry ulanmaklyk gerekli. Soň iki nesli yetiştirmeli, bilimli etmeli. Biraz bilimli bolmasaňam ine Ýewropada isläň nokta sen göçmezliň üçin Türkiýede bir buferne zona gurupdurlar da. Şo taýdan geçen o. Izyny uğradýarlar. O halmra da meniň seleksiýa barada pikirim şeýlere. Dogry seleksiýa sözüniň düýp manysy şol. Ýöne indi bizde men berilen soragy başlasarak kabul etdim-de. Indi bu adamlary özleriniň bilýän zaty ýok, okumagda islegi ýok, okumagda diýmek şu durşuna galmaly bolar diýip aýdýan. Ol her bir insana bagly mesele. Hem adam barada beýle pikir etmek dogry bolmaz. Islan adam şuur kuny okuwuny okap biler. Ýa aýdyp geçdim-de. Ene şu mal Türkiýede ýaşap beren ýurtdaşlarymyz 100 000 türlü mümkinçilik bar. Meselem ingliz dilini öwrenmek. Şu ingliz dilini bilsen bütün dünýä ters aýlansaň bolýar, ýa dünýä islenip döwletine iş tapsaň bolýar. Ýa kar edensen bolýar, ýa okusaň bolýar. Indi şonu okumaga da ýaltalyk edip oturan illeşlemezken şol ingliz dilini öwrenen o gidip bir tapar serialy görenigi görýär, ýa TikTokda oturanygy görýär, bolar bolsa perdaşalar bilen güýmen. Ne şeýdip ömrüni ömrüň wagtyny beýsarpa geçirýär.
İkinciden, şu mal Türkiye'de işläp men köp adam bilen jaňlaşyp habarlaşyp durma. İçinde öz owadaşlama var, vilayetden var, bütün Türkmenistan'dan var. Ne ýerimize çağalar, ne şular ýaly diýdi. Men şular hemmejini berýän maslahatym. Siz her ay pul uğradýan haw. Ýöne şu pul uğradýanyzda gaplaryny hökmän aýdyn. Inniki ay pul aljak bolsa, men bilen hiç bolmanyna 10 söz, 15 söz İngilizce gürleşin diýip. Hemme öýde uğranır şu çağa. Hem şu öwrenen zadyň size uğradyr diýip aýdýan. Sebäp ol çağalar şu mahal şu taýdenter ýurt düzelýänçä da etmeli işler bardy. Bir topar ýerde taýýarlykda orada hiç bolmanyna dil meselesini hemmesi diýip aýdamak, ýöne hiç bolmanyna bir bölegi, epesli bölegi Türkmenistana ýaşaýan çağalar, epesli bölegi İngilizçäni bilse, ine kemine sen bilip otyňa. Demek olamam tenki ýaly dünýä garaşy, gözýetimi gaty giňmer wagty gelende. Ýöne şu zatlar bir zatlardan başlamaly. Diňe başlamalysa olam ýalňyş bor. Şu mahallyn etmeli işlerimiz bar, ýurtdaşlar. Şoň üçin hem özüňizi üns berin, hem ýylyňyzda galanlardan şonu talap edin. Çağalardan esasen. Ol bir derek boş seriýallar görüp berenden her gün bir 2 saat özüňiz oturup özüňiz şu dünýä garaşyny giňeltmek üçin türlü filmler bar, gepleşikler bar, siyasi temalar bar, ykdysady temalar bar. Kan bir öwrenerlik pikirlerlik. Ine şu zatlar görseňiz, şu zatlardan öwrenseňiz, özüňiz näde üýtgänliňizi bilmän galarsyňyz. Şu mahalam üýtgediňiz. Şundan 3,5 ýyl ozal türkmen ýogunny. Ýurdun içinde de daşynda da. Enne halk düşünüp başlady. Düşünüp başladan düşündi nähil gorpa getirip bize sokarlarny. Enne ýöne şu gorpda nähil çykmaly. Hemmemiz bilelikde çykmalymy? Ya birlerini iteklep özümüz gyrada durmalym diýen ene dilema bar aramyzda şu soragdy. Enne şoňa da her birimiz özümizçe jogap bermeli. Ýöne halk gatnaşmasy, 10 adam, 100 adam, 1000 adamyň gatnaşanyny şu mümkin. Ol rejim bilen biz görüşüp bilmeýär söwüşüp otyr. Ýöne bizde 100 adam, 1000 adam däl, 10.000 adam bar. Ýöne şolam şu mümkin ýeterlik güýçdäler. Olar şon gaplap alypdyrlar 3 nesili 30 ýylyň içinde. Aňy huşy ýok, görüp dursunuz. Şu eli pil, zibil dörp berilir. Şu elinäki pil çarşagy bilen baryp näme üçin şol ýaşaýan etrabynyň häkimini pilin ucuna mindiren aklar. Ya çarşaf. Ýok, bir etmeli düşünýär. Ondan emme zady öwrenipdir türkmen öwretmeli işini Hudaýa tapşyrýar. Erkegi öwretmeli işini aýalyna tapşyrýar. Barsiz gidin köçe çykyn. Niýasyň döwrüne başlandy. Men öýde oturar, sen bar git köçe çykyp aýallara da nakdy. Ene erkegiň iş etmeli işi nerede? Ya öý hojolukçy bolup oturmalym be. Ne bileyim bu lokal soraw. Oňa her biriňiz özüňiz jogap berersiňiz. Watandaş. Şonu aýdym kemi. Hawa bir iýleşimiz edil soraw däl, ýöne soraw bolup biljek bir nämäni ýazypdyr da türkmen düzü döwletde ýaşamaga taýýar däl köpüsi diýipdir. Ýani türkmenleriň köpüsi düzü döwletde ýaşamaga taýýar däl. Ya bu dogry. Nemese seredende. Ýöne şu şeýle bir tarapy bar bunyň. Şu atkylar owa taýýar däl bolup biler köpüsi. Ýöne bir halk diýilende halky diňe häzir ýaşap ýörenleri gözeňize tutsaňyz kem galar. Onu dol ýetirmek üçin birinciden bundan öň ýaşap ölüp gidenlere, ýani ata-babalarymız diýese. Ata-babalarymız üstü ýapyk ýöne aňyrsynda gatykän bir bilinmeli zat bardy ýene tarihimize. O bilmeli ýerimiziň biri ata-babalarymız. Ata-babalarymız hem o siziň bir bölegiňiz ýa-da biz olaryň bir bölegi diýip o pikir edip bilersiňiz. Ýöne seniň elinde şu ata-babalaryňdan o aljak zadyny alyp bilýän, almajagyny alman bilýän. Döwür üýtgeme ýene şoňa diýilýär. Ondan soň senden soň dolup ýaşajaklar bar. Ýene bu üçüsini bir araya getirseňiz halk bolýar. Halk. Indi halkyň o köpüsi diýilende şu atky ýaşap ýörenleri o gözeňize tutsak
doğru bolup biler. Öne şeýle bir zat var. Biz bundan soňkular üçin planlaşdyrmalydyr. Elmydam ýani Ýewropadaky insanlar edýän işiniň köpüsini öz üçin däl, bizden soňkular üçin diýip planlaşdyrýar. Ýewropanyň o ýa bilim diýdi ya, bilim paradigmasy üstüne gurulandyr. Bilim paradigmasynda ýöreýär. Biz nähil paradigmada ýöreýäs? Ýa biziňki ýaly ýurtlar. Ýa daşy görüp paxta diýip bilýän bir paradigmada. Ýa paralel bir dünýäniň nemesini ýaşap ýörüsde, başga bir dünýäde. Bizim paradigmamyzdan beýleräk. Gynasap. Şonuň üçin şu wagt planlaşdyrylan wagtda düzgün ýaşap, bilmez, o düzgünlere gurbam ýetişmersin, köpüsiniň ömrü ýetmesen belki de. Misal üçin Ýewropanyň guruluşuna seyredi, nähil ýa daşyndan seretsen gowy ýurt ýalak bolup görünýändir, ýöne içine girsen şo gowulugy emele getirýän düzgün tertipler bardyr. Olaryň haýsy birini alyp haçan almaly, näde bolmaly, näde etmeli. Soň ýene bir zat bar. Ýewropanyňkyny almaly diýilen bir zat ýok. Ondan has gowusy bardyr belki. Şeýlerek bir düzgün tertip bar bu taýda. Ýani 3 näme bölüň halk diýilen wagtda elmydam aklyňyza geljek zat. Sizden öňki ýaşap gidenler, siz we sizden soňky ýaşajaklar, şu üçüsü bilelikde halk bolýar. Şeýlerek düşünsek, ýani şu işin etmeli dälliginiň nemesini görüp bilýäňiz. Bundan soňky nesiller üçin bolsa, onda hökman etmeli. Häzirkiler o ýaşamasa da ýani eline ýani taýýar edip berenden soň ýaşamajak bolsa da ýaşamasyn diýersiňiz. Ýani bundan soňkulara ýaşar diýilmeli diýene halk bu zatdyr. Burada men şeýdi bokan uzatmaň jogap berdim ne. Bu menem onun üstüne bir söz goşaýyn. Ol illeşimiz biraz başgaçarak edip goýupdyr da soragy türkmen Aslında soragam däl bu. Pikirini ýar däl diýipdir de. Türkmeniň hemmesi şular ýaly düzük döwletde ýaşamagy arzuwyny onu aýtmak gerek. İslendik Türkmenden sonra şuňky döwletde ýaşajakmy ýa düzük döwletde diýsen, hemmesi iki elini galdyryp bize düzük döwlet, kanun işleyen döwlet gerekdi. O arada gurrun ýok. Ýöne şol kanuny döwleti gurmak üçin şoň zähmetini çekmäge taýýar milletimiz ýok diýsen, ondan men siz bilen radylaşam. Adamlar şoňa düşünenler. Şol döwleti taýýarlamak gerekdi. Şu düzgün işleyen döwlet, şu kanunlar sagat ýaly işläp duran döwletini ýola goýmak üçin zähmet çekmek gerek. Janymyza ýamanlar gerek bolsa, kellämizi etegimize salyp öňe çykmaly, ýa ýola düşmeli. Biz şonu da bilemiz. Ondan bir-birine garynjaklap oturan türkmen bardy. Bizine şoň gurrun edip otur. Ýani kemeni gaty dogry gurrun etdi. Biz şuň kugunyň nesliniň gurruny edemiz. Biz şuň kugunyň nesliniň gurruny nämeden edip bilýär? Aýdyp otyn ýa öňe anlaýtdym. Başarsaňyz özüňiz şu dilewranyň ýygyňyza çağırlygyňyzy öwredin, ine şolam ullukan zähmetdir. Diýmek biz gelejegimiz üçin işleýär. Şu gelejekki nesil üçin. Şuňky dogan ýa dogjuk çağalaryň bagty üçin, ýa şolaň gelejegi üçin. Biz şolar üçin döwlet. Hakykatdanam Ýewropada adamlar şuň kuguny bilen ýaşanak, erte kuguny bilen ýaşaýar. Ben şu barp bir deryan kenaryna barp maşynym ýugsam, derrew polis geler 10 minutdan. Sebäp gören şwed jaň edip aýdy, bir adam deryan kenaryna durup maşyny ýupdur, ekologiýany da aýalýar. Çäňmi? Bizde orada kanal gömülgi ýaty içinde ölü düýe mi, at mı, eşek mi, hemmesi insan varmış, öyle insanlar vardı ya. Ine görýäňiz, bizde şoň aladasy ýok. Şo suw bilen bir benle işjekdir. Ya ekin meydanını atacaklar, o taýsyn zäherlejekdir. Bizde şu gelejegini, topragyny hiç zat alady diýen halkymyz ýok. Bir hil äwmezek bolupdyr. Ya şular mankur edilipdir. Oturýan de. Şu zatlaryň bir pikir ediläýmeli alyp da elementar zatlar. Bir bolaýmaly zatlar. Agyr matematika hasabam ýok, geometrik çyzygam ýok bu taýda. Bir tane gözüm görüp duran zat nähil bolmaly. Özüň hapasy ölçer buňa arasa suw. Diýmek şol suwum sen beýlekilere rowa görmeli, diňe özüň içmeli.
Demek şu yap elmede maratsa saklanma. Biz de şol edilen. Hı. Biz şun diýany şu akabany arasalmak, şu umumy söz bilen aýdymyz, şu gelecekki nesilden ýoluny açmak. Şolar üçin ýaşarlyk, işlerlik, durmuşa türerlik bir düýbi düzü kanun döwletiň düýbini tutmaklyk. Şonu aýtjak bolmaly. Ma. Sonra bir çıkışında emel ekonomika deyip o bir terim aýtdyň şol barada biraz açıkrak düşündürsen nähili işler näçe wagt dowam edip bilýär ekonomikanyň çökendüğünü bildirmän diýär. Ol näme barada aýtmaýalym? Orsedyň ykdysady nämesi ol sanksiýalardan soň. Şu wagt hamala hiç ýyl sanksiýalar ziyan veren ok, täsir eden ok, hemme zat öňküligine dowam edip dur diýen ýaly bir neme döre diýerler-de, atmosfera döre diýerler. Oňa şonuň üçin aýdan bolmalym, ýalňyşmasam, emeli. Ekonomika diýip ýa-da Merkez Bankyndaky o hazinasynda onda munda bar pullarynyň hemmesini piyasa diýil ýa-da bazara. Bazara sürüp durlar. Näme üçin sürýärler? Aýdýa bir ýylyň içinde Ukrainany alars. 3 güniň içinde alyp bilmedik, ýöne bir ýyl uzun bir wagt, bir ýylyň içinde alars diýýärdi. Ikinji ýyla gitdik, ýöne bir ýylyň gürüne de häzirlikçe. Aras şey diýerler, ýa-ni bir ýyla çelli hiç ýyly şu ykdysadyýetyň çökendüğünü bildirmejek bolup ýöredel diýär. Ine bunu bir nemede mysal berip bilers. Men üniversitede okuyanlaryň arasynda köprek görýände. Mysal üçin üniversitede okuyanlaryň girdejileri dürlü bolýandyr, aýdan aýa ütgeýändir. Belli bir gelýän pul bardyr. Soň okuwyň gapdalyndan işläwem gazanýandyr. Ýa-da daýzasy, daýysy, agasy, ýene bir zadam goşmaça kömek edip bilýändir käbir aýlarda. Käbir aýlarda pulu köp bolýar, käbir aýlarda az bolýandyr. Soň bu okuwçy näme etmeli? Bu okuwçy dostlary bilen çaý içýär, oturup süýji ýerler, nahar ýerler. O pul töleýände, dogry dälmi? Sen näme edýän? Senin aňryňda pulun gaty az galan bolsa-da şonu harçlamaly bolýan, bildirmejek bolup. Ýa-da bir bahana tapmaly bolýan. Ine muňa emeli diýilýär. Aslında senin onça pulun ýok. Näme umyd edýän? Indikay. Agamdan pul geljekdi. Kakamdan amalsam ýene bir zat eýle beýle diýip planlaşdyrýar şonuň üçin. Soň yetmese o karzamalýar. Indikay köprek pul geljek şonuň bilen ýaparyn diýip ýöne bildirmeli däl senin şo taýda pulun ýok. Çaý içen wagtyň şo çaýyň pulun tölemäne pulun ýokdugyny bildirmeli däl. Ine bulam edil şo zada menzeýär. Ýa-ni bunu Türkmenistan bolýar. Türkmenistan aslında ykdysadyýety gaty çöken bir ýurtdur. Ine biz çykyş edip başlamaň kak. Ýurduň ýagdaýy has agyrdy. Çykyş edip dur kagam agyrdy. Soň bu meseleleri gozgap başladyk da ine o taýda bu ýok, bu taýda bu ýok diýip ine şonu bildirmejek bolup pul sürdüler ýa-ni. Şu wagt Türkmenistan'da dollaryň bahasyny şu bahalarda tutmak üçin gaty ulçykda jetmeli. Ýa-da käbirleri edýän gazanjyndan ýüz öwürmeli. Şo ýagdaý bolup dur Türkmenistanyň içinde. Hal murada o emeli sadyýetyň gurrunly şeýlerek. Dogry. Meni men ykdysadyýetyň jikmejigini düýüp sebäplerine näse para kiňide deňize has düşünükli bolýar da adamlar üçin men kärim boýunça ykdysadyýetçi. Onun üçin men bilýän zatlamy yüzde aýdyp biljek, ýöne yüzde bu soralara jogap bolup biljek kel. Onun üçin her bir adama degişlerek soragyny jogap berse, ondan köwüne jaý bor diýip pikir edýän. Soň ýene bir sora var. Halmurada gyzykly sora, biz bunu Abdul diýip bir ildeşimiz bilen çykyş etdik. Şoň bilen çykyş edende aslında jogabyny berdik. Sulu Sabutayewa diye ýalňyş düşünmeýän bolsam
Türkmenistan'da doğulan yankı asıl vatan Türkmenistan olup ýöne Kazakstana göçüp giden illeşlerimizden diýip pikir edýän. Yankı Türkmenlerin näme üçin diýe o türkçe gepleýärler diýip sorapdyr. Diňe türkçe däl giden ýurdunyň dili näme bolsa şonda gürläp gidiberýärler. Bunuň bir sebäbi bar. Sebäbi Türkmenistan'dan bir adam taşına çıkan wagtda indi gaýdyp geljek däl, şu ýurtdan çyksam boldy diýär. Şu ýurtdan çyksam boldy diýen adam, o maňa bu ýurdun diläm gerek däl, o insanlaram gerek däl, medeniýetem gerek däl, hiç zady gerek däl diýdigi bolýar aslında şol. Şonuň üçin daşına çıkan wagtda şu daşyndaky düzgün tertibe ýa-da kultura ornaşjak bolup jan edýär. Bu hemme Türkmenlerde de görülýär. Bizde de mende de var. Sebäbi ýurt ýaşalar ýaly däl. Almurad ağa şeýlerek bir jogap beripdik o gyska demämiz. Ay, yama bir tayağın ikuzu var diýär. Sen aýdýanyň dogry ýöne beýlik tarapym barda. Eger biz öz ene dilimizi gorap, aýap saklamasak, şonu ösdürmesek, onu dili tıkıtacak. Dil etse de millet ýitýär. Ýöne ene dilin garyplaşanlygyny biz bilýär. Şonu baýlaşdyrmak üçin Azatlyk radiosundan da 10 näşillap gürrüň etdik de türkmeniň ortak dili ýa edebi dili bar edi. Şuňky bunuň ýaşlary öz edebi dilini bilen türkmençe köpüsin garşdyryp görýärler. Diňe türk sözleri rus dilini türk sözlerini garşdyrsalar, ay ene siz türkleşip siňe näme diýerdi. Emma türkmenler rus dilini garşdyryp görleseler, ýa şu güneçli Türkmenistanyň ýa-ni döwleti rus dilini ýazylyp son türkmençe terjime edilen bir ine bolaýmaly zatlar diýip hasap edýär. Näme üçin Soýuzyna ýaşadyk. Siz Sowet Soýuzyna ýaşan bolsaňyz türkçe ýaşap ýörler 10 ýyl, 15 ýyl o dili bilmeli. Ya onun ol Türkmen dili Türkmen diline yakın dillen bir onu öğrenmegem şart, düşünmegem şart. O Şuwed dili däl, uzun ýyllar boýu oturur ýaly. Şonuň üçin diýjek bolýan zatym her iki döwletiň dil bilmek aslında baýlykdyr. Näçe köp dil bilsen ol öz baýlygy. Şoň emma ol öz dilini unutup beýleki dili bilip ýa-da şonuna gürläp sen o dil bilen adam boljak bolsaň men üçin ol kabul ederlik ýagdaý däl. Sebäp öz dilini ine özüň üçin saklap galmaly. Bir topar adam aýdy, ay men gürleşem, ay 3 ýyl boldy Harmradagy 5 ýyl boldy. Bizde ene dilimi türkmençäni gürläbem bilem zat diýdi. Bu nähili sen gürläp bilen diýdi. 3 ýylda 5 ýylda ene dilin ýadyndan çykýar. Demek sen şu Türkmenistan'da yaşayan döwründe şu ene diline üns vermersin. Ya orça gürlejek bolansyň, ya ýene başlasy bilemek. Bu nähili dille gürlän ol adamlar. Ya Rus bilen Türkmeni garşdyryp gürläpdirler. Ýoksa bize men watandan çykan 31 ýyl doldy. Öz dilimizi ýatdan çykaranda dili kamilleşdirmek üçin ýene de kitap okamaly. Ýa-da şu köne güzerleri dolup barmaly. Maktumul var, nefes var. Kemine var diyen atlasın. Şolun sözlüklerinin üstü bilen Türkmen elini dikerse bu ara yurttaşlar. Yok, onu metçekkal, bunu da metçekkal Türkmen şol cehennemçiliği var da. Ondan sonra 5 tane, 10 tane Türk sözünü öğrenseler, döşünü ayşardıp verir ne ben Türkçeni bildiğin, ya da şonunu gürleyen. Aslında Türkçe diýmem ýalňyş, ýa-ni onu birazrak öwürsen ol Türkmençe bolup durur. Hükmünü sen ilimlerin düýbüne yeten adam okap kemine. Sana bolan hormatym ullakan bu meselede. Siz ýaly ilimli bilimli ýaşlary ortaga çykarmak bizim nesilimiziň parzymyz, hemmemizin parzymyz. Ol hükmen öz çağan, öz maşgalaň azatydyr, öz halkyň çağasy. Esasy mesele şol. Şulary alyp çykmaly biz. Deň duşlar. Şonsuzdan haýşe diýen. Ogul gyzlaryň eline urma aktyklaryny goý okasynlar, goý diýseler, goý internetde otursunlar, dil öwrensinler. Şolar baýlanýardyr. Ol eliňizde 5 şaý bugun mar erti ýok, bugün näme boljagy belli däl. Ýöne şu çağalary, aktyklary otursaňyz puluňyzy, ukybyňyzy, ene şonu rehnedi bar.
Men şey diýip düşünýän. Şoň üçin ol dilli meselede de ol ýa-ni denen masala dogry ýazypdyr. Bir tarapdan o geňrek görünýär. Şu Kazaklar nide de bolsa şu Kazak ödülüne görülýändir. Esasan emma şu Kazakstanyny da Oruslan ozalgyp götermeýän şanda orany Orus ýa Kazak, Kazak ýa ulaşdyrylan. Emma şuň kun indi soňky 5-10 ýylyň dowamynda Kazaklar ymykly öz ene diline dolanyp başladylar. Ya öz taryhyny dolanyp başladylar diýsem, ha takyk bar ya öz medeniýetine, gadim medeniýetine. Rus imperiýasy giýdap geldi de Kazaklar taryhyny olar edilen genosidym ya gyrgynçylygym indi şu zatly üstatçylyk başlandy. Onun üçin Kazaklar indi kim bilen doganlaryna sorup bir Kırgızlar bilen bir millet eken kökü Uygurlarym gelip bilary özbekleri doganlaryna sorup çykýar. Bizim ine Horazmlar, beýlekler biler hemmämiz bärik alsaň deňiziň büýüdüni Azerbaýjanlar bilen türkler iki döwlet bir millet diýip durlar. Şoň üçin bizim hemmämiz türk dilli milletler ahyr soňy bir dille gepleýär. Din meselesini alanda da bir dinimiz bir, medeniýetimiz hem düýür bir, egneşiklerimize seredeňizde de ene Orta Aziýa halklarynyň egneşigi Ýewropalylardan tüp göterip köşüpdir. Şoň üçin dil meselemiz biz ýitirmeler, haýsy döwletde bolsagam, eneň süýdi bilen aňymyza, halkymyza siňdirilýän zatdyr. Men şonu şutaýda nykta paýdasym gelýärdi. Türkmenler bilen görleşende, Türkmençe görleşende men göwnüme jaý bolupdy. Ýa-da türkü dilem öwretip öz kardeşimiň birini haýyş etdim, olam iki sözleri öwretip başlady. Ýogsa men Azerbaýjançan erweden bilemek, oňşularymyz Azerbaýjanly bolandy. Ýöne türk bilen Azerbaýjan diliniň arasyny tapawut entek alyp bilemek. Ay olam daşdan. Belki ýene bir ýyllar menem türk dilini öwrenerim. Dil bilmek bir ulukan baýlyk. Almurada Türk seriallary gatga öwredýär. Men wagtym ýok Türk seriallar seretde. Başla kemen. Şu öz çayhanamyzda kardeşlerimiziň ýazýan, goýýan emeleri bar, video rolikleri ýa mezeler. Şolarym okap ýetip bilemek. Tüwelim 6-7 saýtda her gün diýenler biziňkiler çykyş edip otyr. Şolar görseňim günüňden ýarty geçip gitdi. Başda da iş aladylarmy diýetip, ýok. Men onu serial görenisem onu ýalan sözde dugmar gerekkel. Men şeýle öwrenerim. Nenem köp zada öwrendik ýa-da paragadan türk diller näme manysy bar. Atgyza biz näme biler ozal şol ýa-ni raýat sözüniň goýun manysyny berýän. Okumasan bilen akdy. Onuň boyun almak gerek. Aýypdal bilmezdik. Şonu öwrenmezlik. O tötenleýin Almurad onu şu goýundur diýmem o gözläm zok öňümizden çykany. Yo, orslar bize diýer-de baran, çurka, zwer, o şeýraly murgaşlasa baran bolly, zwer bolly adamyz diýip. Ine. No, bu adamlaryň o näme üçin goşgulary ýaýran ok. Düşünýänem däldir, ýa oşo okasa düşünmez ama ýyldaşlarymyzyň köpüsi. Kim niýetlenip aýdypdyr. Orsiýetde ýaşap ýoka 93-nji ýylda ýazdy. Hani şu dağıtları öğretmenler yoktu. Gözel diýip bir ýyldaşymyz var, sonra yazdım ýokarda diýär-de bu taýda ýokardaky soralar görüp bolar, has ýokarda bolsa görüp bolanokda belli bir aralygyny görkezýär, sonra ýa-ni kommentariýalaryň. Şonuň üçin täzeden ýazsa o gaçyran bolmamız mümkin. Taýda gatkan zatlar bolup geçýär. Sizin habaryňyz belki ýokdur. Hemmesini bir. Mene näme ýazylýan, şu sen ekrany näme goýsam, şonu çiňerip seredýän beýlek göz aýnamda akkynyň bir minut. Bar. Uzakda görebilmek. Barjym. O ýyldaşlar başga soralarymyz arasynda gaçyrýanam bolup bilerse o. Ana. Ha, burada da görünüyor o taýda ahal tekatly ýurtdaşymyz $5 geçiripdir bizi. Hawa. Fondumuz. O taňry ýarkatyn toýunda gaýtsan ýurtdaş.
Atuğu. Bilemine raýdaşlygyň, duýgudaşlygyň, gollugyň bir görnüşi. Ene muňa haýır sahabat diýip aýtsa bar. On artyk mas'uly ýokdur. Men bilip otdym, düşünip otdym käpdim watandaş. Ýöne şol menden şu umumy işe bolsun, halkymyzyň gelejegi üçin berip otdym. İyileşimiz dil barada pikirini ýazypdyr da. Ene dilini gowramaly diýip propaganda etmek bilen o dil gowralmas asıl sebäpleri öwrenip şoňa görä öňüne almaly diýär. Yani näme sebäpden o ene dil ulanylmaýa, ýok ýa-da mysal üçin Türkmenistandaky gazety ýa-da bir kitap okandan soň dil öwrenmeden işlemeýär adam o dil bilen. Içi o deme de yani garaşsız baky bir tarap ýurdumyz, garaşsız baky bir tarap diýarymyz. Diýerde ine Amerikany ele alaly, o bir tarapyny aýraly. O garaşsız o Amerika, garaşsız Ýewropa, garaşsız Germaniýa diýip o aýdylýan yer barmy? Haýsy ýurdun nemesinde gaýta ady geçen wagtda garaşsız diýip ulanýar. Soň ýene şonuň ýalyk dilde ýazylan kitaplar, gazetler hiçbir zat okulanok adamlara uzaklaşýar. Daşyna çykýar, ýurdun daşyna çyksa her türlü zat bar okamak üçin ýa okasa peýda berjek, käbir haklary elde etjek soň ona geçip gidiver ýa-da. Doğru ki men onu ýazyp durmaly. Ýöne şol şataýda düýp sebäplerini bilmeliýän ýaly. Düýp sebäpleri bize näçe wagtlar aýdyp gelýär. Düýp sebäpleri Rus imperiýasynyň zorlugy esasyny taryhymyzy ýitirdik, dilimizi ýitirdik, garşdyryp gürledik. Rus dil bilen wezipe bar, bilmediler iştat ýok diýiler. Ene prinsip esasyny 3-4 nesil ýaşady. 73 ýylynda wagtlar. Ne sondan ýitip gitdi bizim ene dilimiz. Onu başaranam Rusça gürledik, başarmadyk. O arasynda da kaşy haýsy dille gürleýänem belli de. Ona mı aýtmak gerek? O halkyň özüne bagly. Enata bagly. Eger enata dogrudur türkmen dille gürleýän bolsa, diýmek çağasam gürleýär şo dili. Ýöne enatasy çağasyna şonu öwretmese, ýa şo öz ene dilini bilmek wajyplygyny düşündirmese, o çağa näýlesin? Oğlum şu multik ýa telewizorda gören zadyny diline getirirdi. Eger öýde şol ene diline ýa türkmen diline aýdy dil bolaýdy, talap bolmasa, onu islegem ýokdy. İyileşmiş sorapdyr. Stan sözü Mongollardan galan dälmi diýär. Stan sözü Mongollardan däl, gelen ýerini aýtsam hayran galarsınız. Greklerden gelýär stan sözü. Nädip gelýär diýseniz, bir tarapda Grekler bar, Rim imperiýasy, bir tarapda da Sasaniler bar. Ýa Sasaniler hem häzirki Eýranlaryň hawa imperiýasy bolýardy. O belli bir wagtda o Sasaniler Rim imperiýasynyň topraklaryny eýelep, olaryň içinde ýaşaýar. Soň käbir wagtlarym o Rim imperiýasy olar basyp alyp ele geçirip ýa-da demedi. Soň o diller geçýär. Ene şol nemede Diňestan sözü de misal üçin kanun sözü hem geçýär. Kanun sözü hatta Araplara da geçýärdi. Kanun diýmek gamış diýmek aslında. Amrada. Gamış. Ýöne näme üçin gamış diýip soran? Nemesi var, sebäbi var. Gamış ýa aslında dogry, düzgün diýmek de biz düzgün sözünü ulanýarsa düzgün. Düzgün diýmek kanun diýmek. O düz bolan zat näme? Gamış. Yani şol döwürlerde, köne döwürlerde pikir edin, tebii ýagdaýda düz bir zat var, olam gamış. Şo taýdan alýar. Araplara geçipdir, Araplardan bize geçipdir. Misal üçin namus sözü. Namus söz hem Greklerden geçýär. Hamrada. Araplara namus olup geçýär, bize de namus olup geçýär. Perslere namaz olup geçýär. Namaz sözü, namus sözü aslında. Yani Değil mi? Parslarda mı? namaz, yani tazim etmek demek. Namus demek
tazim etmek aslında yani o salamlaşanda ulan yani bir yağdaya berilen ahat. Görüm bir tarafta namus meselesi deyip geçiyor. Belki de namaz oluptu. O, şeylerek bir yağday bu. Tam yine stan sözüm şu taydan geliyor. Stan sözü. Hatta demede de görüp bilirsiniz. State deyip söz var ya da ştat diyendirler. Ştat. Ştat sözüyle stan sözü ikisi bir yerden geliyor. Greklerden geliyor. Stat esasen şu nimetlarda var şu devletlerde. O olar Alt sevilen T devlet. harf bile gelen vaqtda şey deyip okuyar, şondan ştat deyip okuyar. Yani misal üçün store diyendirler. Store yani store deyiladi aslında. Yani dükkan demek. Dükkan manası veriyor. Şeylerek yani illeşler bu tarafı. Son bir illeşimiz bir soru. Mağlumat soraptır. Soru'nda Türkmenistan'ın haýsy programmanyň üstü bilen hopsuz habarlaşyp bolýar diýilýär. Birinciden aýtjak zadym o, edip bilseňiz o gorkup görmäň, isledik yerimizden habarlaşyň. Ýöne şu soragyň nemesine dogry jogap bolmak üçin imodan ham habarlaşyp bilersiňiz, WhatsApp, Telegram, Skype, ondan ham habarlaşyp bilýäňiz. Şu yorunjanyň işareti bolan programa bar. Şonuň daşynda hemmesi hem hopsuzdur. Ol ýanky FSB'niň programmasy, ona bildirip geçmeklik gerek. O yorunja ICQ mu näme şonuň ýaly bir ady bar. Soň ol dil ýitirmek travmadan diýip diýdi dälmi diýe. Hawa ýanky näme şu ýurtdan çyksam bolýar diýip çykýan adamyň bir travmasy bar bolýar-da şu travmaly çykýar. Aslında o travma sözüne ýa ýatlap geçmeldi. Yani men şonu düşündüm, yani travma diýip aýdandan soň Abdul ildeşimiz bir travma sebäp bolýar dilden ýüz öwürmäne diýdi. Mysal üçin bir gorku emele gelýändir adamlarda, çağalyk döwründe bir travmasy bar. Soň şo zadyň ýanyna barmaýa, hatda gäwri imitlere, meývelere, irimişlere de travmaly adamlar bolup bilýär-de. Çağalygynda şoň bilen baglanşykly bir travmasy bolan üçin. Dilem şeýle ýa-ni boldy ýetdi, o gaýdyp gelmeýän bu ýurda diýip çykýar-da. Soň ol adamdan türkmençe dilde gürlemäne garaşmarsyň ha. O ýa töwerini galdyrypdyr ýa-ni ýurt bilen edip bilse aratnaşyny kesýär. Şu zatları men özüm kulağım bilen neşiden diýir şaýat da maňa jaňa edip aýdýarlar. Katkan adam bana diýen. Şu mesele boýunça da. Ine bir de ýurtdan çykyp gaýtdyk. Ine şu taýdan çağalam alyp gaýtsam şu tarapa baryp diýip, şu tarapa seredip menne täredem kıljak gelýär-de Türkmenistan tarapy. Şey diýip aýdýarlar maňa. Şu derece yetirdiler diýe, şu derecede ýygrenýän ýa-da şu ýurdun kanunlarynyň adamlarynyň diýdi. Wagtyny şulara kömek eden, gollaw beren ýa-da şularyň ardy şikaýatyny sereden döwlet edaralary bolmansa, ine adamlarda ine şular ýaly pikir dörýärdi. Şu niýe durmuşa çykmalan bolsa çykjak, Kürtdemi, Türkemi, ýöne Türkmene çykjak gelse, Türkmen men ine şu derece ýetmägini goşa durmak üçin kömek etdi diýdi. Ýa-da ne sebäp boldy. Men näme o döwlete dolanyň. Men kemsedilen ýurda. Olara da men jogap ýok. Elbetde men näme diýip aýdyn, şu döwletde şolara arka durmadyk bolsalar ýa kömek etmedik, hatsa howsarlarym ýüze urupdyrlar-da köp ýerde şol hökümetiň basyşynyň esasyny. Ne şolar ýaly maşgallarym bar. Çağalym alyp çyksam bolýar, maňa başy istat gerek geldi. Watan gerek geldi ýok, ol men watanym däl. Bular düşündirme. Şolar ýaly adamlar azlar. Soň
İyileşme soru sorapdyr. Özbek işgärim diýýär ýa. İşgärim diýýäni bilelikde işleşýänmi käýe bir işgär barmy ki? Umuman türkü milletleriň içinde türk dilinden soň iň ösen dil özbek dili diýip ona ähil jogap bermeli ýa. Asyl türkmen dili olaryň ata baba dili dälmidir diýip sorapdyr. Däl, däl, o näme üçin däl diýeksiňiz? Däl. Da özbek dili ösen, ýani türk dilinden soň ösen dilmi diýseňiz, gaty mümkin. Ýani ösenligini ýani türki dil hökmünde kabul etmek dogrumy? Däl. Sebäbi özbek diliniň içinde türk diliniň içindäkiden has köp arapça, farsça söz bar da. Eger siz şolary bilen bilelikde ösen diýip kabul etjek bolsaňyz, şo kategoriýada görjek bolsaňyz, o bolup biler ýani. O türki milletleriň içindäki diýilende ýa men türk dili gözüme gelýär da. Şo şeýle soň türkmen dili seredin bütün türk dilleriň içinde türkmen dili birazrak başgaçarak. Näme üçin başgaçarak? Bizde çekimli harp diýip bir neme bardyr. Misal üçin Türkiýede çekimli harp ýokdur, sesli harp bardyr. Türkiýede çekilen ok harp. Sesli aýdylýar. Dogrusu şeýle, bizde olsa sesli harp ýok, diňe çekimli bar. Bizde ýöne bolmalsa sesli harpyňam bolmagy gerekli, hem çekimli hem bolmaly. Ýani bizden başga hiç bir Türk milletleri uzatıp aýdanok. Ýani sözleri uzatıp. Bu aslında bir tarapdan owadanlygam goşýar, men bir deňeşdirgem görýän-de. Owadanlygam goşýar. Daşyndan biri öwrenjek bolsa o kyn bolarmy? Kyn bolar. Ýani türkmen diline ýani dil nemesi var ya, dilinde aylamak. Dilinde aylamak boyunca türkmen dili beýlik türk dillerinin içinde has kıyına. Ya bizim dilimiz yani nerede uzatmalı, ne açı uzatmalı, ne için uzatmalı, ne için diňe sesli harp bilen yetinen ok diýen ýaly sözler ýa sonra olara jogap bermeli öwrenjek adam. Şonuň üçin bizim nämemizin uzamagynyň sebäbi ýa Eýranyň nemesi bilen gaty ýakyndan täsirleşmegimizin sebäbi. Eýran bilen edil iç-içe diýen ýaly soňky näçe ýyl çykaraly içinden soňky 200 ýyly, 150 ýyly çykaraly. Şonuň bilen bilelikde ondan bir ýarym ming ýyl bilelikde ýaşapdyr, garşyp bir toprakda. Mysal üçin biz çapuk suwar diýip söz alypdyrys. Eýranlar hem ata olan diýip söz alypdyr. Burada bunu Yusuf Azmon aýdýar, şonuň aýdýan demesine. Baytalaw aýdýan mutayda. Çapuk, ýani çapak söz vardır, çapak sözü. Ýene şo farsça söz aslında çapak. Soň farsça söz bolan soň bizim hem dilimizde bir häsiýet var, inçe edip aýtmak. Mysal üçin kertişke diýerler, aslında kartoşkadır. Kertişke. Ýani käbir nemeleri bizim nemämiz şeýlere. Şoň üçin çepek diýip aýdylýar Türkmenistanyň käbir ýa-da hatda ýarymyna ýakyn ýerlerinde çepek diýip aýdylýar. Çapak sözü bizim nemämize agyrrak gelýär. Eýranlar hem bolsa at oglan diýip alypdyr. At oglan, ýani atyň üstündäki oglan. Çapuk suwarym ýani neme diýmek de at minýän esker diýmek. Çapuk suwar aslında at minýän esker diýmek. Burada suwari diýilýär da çapuk suwar. Şeýle ýani bu taryhy bilmek hem gyzykly. Menem dogry bilemok. Ýani üstünde eksperti däldi umuman aýtjak bolýanym. Ýöne gyzyklanýan. Şo gyzyklanýanymdan gurrun berýän bu zatlary. Doğru kemine men bir dil barada yankı
Yurttaşımızın aydını vardı. Özbek dili Türkmeninkiden has Kemalliya, Rusuluriyali, labızlı dilli. O labızlısına gündüm yok. Özbeklerin dili malayim labızlı dil. O bu sözlerine de birbirine o sizler bizler tip o idina Rusuluriyal koşması sizli paydiyalar da senli kuruluşuna akar olur. Özbek medeniyetinde yok olur. Onu yine de şu Türk dillerinin içinde en şirin dilli halk şu olum yankı payeze mesela değişli olup durda meydanını ya koşu ya aydımı ne bu Azerbaycanlandır. Men için men göwnüme. Yapılığa yakınlaştırıyor. Türkmenlerin dili o da men pikirim o yankı bizim harbi dilimiz var. Sövüşen harp olansan Qyys. Hay bar top getir al. Qyysgasa şu komanda berler harbi gullukdy. Edir şoň ýaly biziň dilimiz var. Türkmenlerde. O çekimledip onu başlaça edip aýdylmaýanda şoň üçin biziň dilimiz o German diline men has laýyk ýa golay görýän. O Germanlaryň men ýa-ni mesela atawabasy bolýardy German. Ine olaň diline seredende olaň komşuň ýaly dildir. Gaty keskitli o aýgytlaýdylýan sözlerden ibaret da olaňam sözler. Üstüme gıyılır ya mukan dip düşünür yalak demesi var intonasyası. Bir ýerde bir aeroportda oturdyk böyle şahir şiirally iki türkmen hep görleşýär. Daşda görüňmezäkli şu bede üşerňäp seredýär. Näme kady? Sonra men kulağıma ağırrak olarsam men gaty yani oğlum men kermi oğlum menden beter görli aeroportun içinde iki tane iturş yani hafta bir geçip oturan şevetli böyle pes sadece görli ya da yuvaşık bilen öz aralarına. Ha biz orada sesimiz bilen bolşumuza göre aydıp berýär. Şoň üçin Türkmeniň dili öz bolşy dogry belläp geçtin kemin. Yani öz bolşulam bolsa gaty şular ýaly sewişen formasy bar biziň dilimizde. Men şonu hem begenýän hem buýsanýan. Yani onu doldurmak gerekdir. Sen aýdýan da elmeden şu gepleşiklerde bir Türkmen dili däl, bir Parsdan geldi, bir Arapdan geldi, bir Otaýdan geldi, bir Bitaýdan geldi. Bir yankı evolüsiýa döwrüne sivilizasiýalaryň çalışan döwrüne döwletler, milletler bir-biriniň üstüne yürüýüş etdiler, basyş etdiler, gul, garnak, alamançylyk, çapawulçylyk. Bu zatlaryň hemmesi taryhda geçen sen garşyp gitdi. Dillerim garşandyr. Ýöne şonda da her bir dil, her bir etnos öz bolşulygyny saklap alkaly diýip pikir edýän. Hiç bir döwletde ýa milletde ýok Türkmeniň halysy. Türkmen bölleri. Türkmen janarlarynyň eşigi. Hatırlar boy gelýän özüne biziň milli baýlygymyz. Şu zatlaryň üstü bilen biz Türkmen. Men şeýle düşünýän. Ýa ahirteki aty haýsy milletde bar başy? Ýöňü de atam. Ýok hiç kim. Bizde bar. Ýöne biz şu zatlaryň kadryny bilemdik. Indi hemme zatyň eýesi ana bir Gurbanoğlu'nun oğlu bolup atasa atynaldy. Oğlum itinaldy. Beýlek nämen aljak kendi. Kerim ulan O näme kaldı? Ýeldeşimiz sorapdyr. Türkiýe okuwa gelmek şu wagt bula geçinmi diýip soraýardy umumyň aýdanda mantyklymy diýä. Bu soragyň jogabyny bermek şu wagta kyn. Men hiç ýere gidip bilmeseňiz o Türkiýe okuwa gelin diýerim. Ýöne edip bilseňiz Ýewropa ýurtlaryna çıkmalı. Ýewropa ýurtlaryna da okumak kyn, o gymmat düşnükli ýöne hiç näme bilmeseňiz o Türkiýe'ye gelin. Şeylerek yani Hytaýy ýene taraplar var. O taýlara maslahat beremoksa men Hytaýda okap öýrenler bilen gurrun edýäs, o gurrun berýärler. O taýda erkinligini alýarlar bir tarapdan. Rejime sokýarlar. Okuyan adam erkin olmaly. Erkin olmasa okup bilen hemme taraplaýyn. Pulam yeterlik bolmaly. Özüm bir iş öğrenmek için işläpdiler. Ýöne şu işläp pul gazanyp okuyan bolsa okuwundan kan ullakan peýda gelmez. Şeylerek o aýdýan. Ýöne Türkiýede de ullakan üýtgeçik üniversitetler ýok.
Rusya Ukraina bilen deňeşdirseňiz arasynda gatyl tapawut bar ýöne olar bilen deňeşdirme iň erbedi bilen deňeşdirmeli däl, iň gowsy bilen deňeşdirip aýtmaly makany mene. Menem bir söz goşaýyn ki meni şu okuw mesela sen ýa aýtdyň da şol Ýewropa döwletlerini çağalar bilim alsa rahmetli boljak gelecek üçin. Elbetde şeýle. Ýöne şu taýda şol okuwly meselede çykdyjysy bar da ýanky. Ýol kiraý bar, ýanky jaý tölegi bar, okuw tölegi bar. Indi onu şuň kun türkmen halkymyz hötdesinden gelip bilýärmi? Adaty zähmetkeş halk alsa ýok, olaň bir derejede çağalyň okuw bilen öpçün etmäge mümkinçiligi ýok. Ýöne bir maşgaladan bir çağanyňa 2-3 dogan bolup şolaň maşgalasynyň bir okuyup bolsun, okuw öğretmäge elbetde kooperasiýa etseler bolup biler. Ýöne ýene bir ýeňillik tarapy bar, men şonu aýdyn. Ýani şol inglisin çağalyňyzy öwretýän ýurtdaşlarymyza ýöne ýerden eger inglisin çağa bilýän bolsa, şu mektepde okuwçysy okuwny otarýança suwary gowurlap bilýän bolsa inglisçe, şol Ýewropa döwletleriniň institutlaryna, universitetlerine arda ýazyp bilýärler. Rezüme ene men şular ýaly plany ene şular ýaly ýurtda okudym, ene şular ýaly bilimim bar, şular ýaly düşünjem bar, inglis dilini şular ýaly suwary bilýär. Ýöne men şu okuwmy tölemäge mümkinçiligim ýok. Siz kabul edip bilersiňizmi diýip ura daýmaly. Olaň bir ýöreýte men bilemem haýsy institut, universitetde näçe kwota ýa yer orun berilýäriniň. Şu daşary döwletlerden gelýän çağalary ýöne ingliz dilini bilýänler kabul edýär. Şweýçarda da bar. Täklen gördüm de Lulyo'da Teknik Üniversitet bar. Şu tak gelip ol döwür ýanky ben bilýärlim şu Ukrainadan bar. Uruşturmak ýerde bur. Bundan olmaz 20 ýyl ozal. Ukraina hiç adam däl o döwür Ýewropa üçin. Ýöne şu SSR'ın territoriýasyndan gelip Özbekistanyň okarlary bar, Kyrgyzstanyň bar, näme üçin Türkmenistanyň ýok. Gatyw universiteti bar diýilýär. Tehnik ýanky bilimle bar edi. Ine ýöne beýleki urlarym bardyr. Kim näme okuyup bolsa şotan dokumentlerini tapşyraýmar. Olarda bar, mugut kwota, ýeňillik kwota bar. Ondan soň bir günde 2 saat işlerini bilen ol studenta işlat bolmaýar. Men eger okujak ölüm bolsa, olar ýalsanam gördüm. Hatda şu taýda okap ýygyny galan ejesine kömek edip bir Kyrgyzstanly studentlerimi gördüm. Ýewropa mümkinçilik berýändir oňa. Berýär da onu şu Kyrgyzstandan gelip şu tepliçelerde hem gülök ýalar ýa näme ýalar hem okuwny goýarlar şu taýda. Topar kız oğlan men görýän salamlaşýarlar men görende şol takýandan tanýan bolmaly türkmenlik. Soraýan siz näde geldiňiz? Ine biz ýa studentski programa boýunça arda ýazyp kabul etdiler diýär. Mümkinçilik kan ýöne düýp esasy dil bilmeli. Şwed dilini bilmesen, ingliz dilini bil, bütün Ýewropa gidip bolýar. Yurttaşlar ýene bir gezek gaýtalap aýdýar. Özüňizem öwrenin. Çağalaňyzy da şu günnelik şonu gösterýärin ingliz dilini. Şonu bilseler onu dünýäde bir topar zat edip bolýar. Ola dil ikincim ýanky sürüjülük şahadatnamam bolmaly, maşyn sürmäli. Şo bolsa da hemme ýerde sana iş bar. Şo bolmasa sana iş ýok. Sen nädip iş ýerine gatnajak? Bu döwür awtobus bilen işe gatnalýan döwür däl. Adam kommunikabilyny bolmaly, taýýarlykly hemme tarapda jaň etdimi ýetişämer, o tap bu tak nire barmaly bolsa. Ol bir hökman bolaýmaly zat. Ne şonaýda bilimli meselede kemin. Almyrada soň ýyldaşymyz size näde pul ugradyp bolýar diýip sorapdyr. Geň bolmasyn biz ýyldaşlar hazina ýöredýändir sona aýdandyr eýýär. 1 ýyldan gowrak wagt boldumy kandyýan. Şu wagtda çelliğine bir $15.000 üstünde siz ýaly halkdan gelen pul var. Köp işlerin bir bölüni şonuň hasabyna ýöredýäs, o baglan ýetmediňden başga yerlerden o finans edilýär. Hemme zat o pul bilen käbir adamlar wagtyny aýrýar bu iş üçin dolu.
Käbirleri ýene bir zat nädiýär? Umuma teknik taraplar bar. Ulanýan ine programmalarymyza çelli. Hemmesem töleýil diýen ýalda. Pulun tölemeli. O şey dip ýöredilýärdir. Ha, nädip uğratmalysynyň köp ýoly bar. Ona ýöreýdi aýratyn. Habarlaşsaňyz WhatsApp'tan ýa-da Telegram'dan tapawuty ýok. Beýlek nemelerden. O gürleşip biler. Ýurtdan ýurda üýtgeýär bu zatlar. Şeýle Halmurad abi. Atgo sonra verilipdir. Menim stadiony ilkinji gede efirde agdaýyn şu gurrun. Men 20-nji ýylyň şol aprel wakatyndan soň men halkymyza ýurtutamak da pul ýa kömek beýlek o şu öňkü paramaýdylaryna şol wepat bolan ýigitlerimiziň gowyrlaryň emma ýitip gitmesen şu niýet bilen şol rejelemeli, daş koymaly, bunu halka ýylanamyzyny uly kömek etdiler. Sağ bolsun. Mitingde meselelerde şol maý aýyna taýýarlyk göremiz. Şol çykarmaly maýkaly beýleki meselelerde halkymyzdan bu yerli ýerden kömek etdiler. Toýuňyza gaýsy. Ine şu ýagdaýda ine görüp dursunuz da 5-6 ýerden biz çykyş edip oturýar. Öz toparmyda degişlikden aýdýan kollektivimizde. Ine halkyň sesi media berip dur, habar mediasy bar, beýlekler bar, özümiz çykyş edip oturýar, yerli ýerden denanlarymyz bar, denanlaryň sesi bar, onuň Türkmenistanyň denanlarynyň arkalaşygy bar, ýenem bar, köpelk gidip barýar kömelek ýer. Bizden başga daşgaryna işläp berenler bar. Ýöne men öz ýagdaýymyza aýtmaly bolsa, şular hemmejik proýekt. Demek şular proýektiň içinde hökmen serişde gerek. Şu güne çelli halka içeride işte adaydığımda yönetip para ağırdı dilinden yazılıydı. Şu pensiyamızdan çıkar kömek ediyeti. Bu hakikaten şeyle. Her bir adam, her birimiz başardığımızdan kollan gelen kömeğimizi işlemimiz için, halk için, vatan için edip oturuyor. O zatlar aydığım edemde yönü giyinip gidip dur. Onun için kömek etmeli yerem badır. Onu nahil etmeli. Bize pul gerek deyip elimiz serjek adam değil. Yani halk için edilmeli işe koşulacak bolsa yurdun içi var, daşı var, o taydan işleyecek adamlar var. Onların etmeli işi var, daşın nakılar var. Ben hem de adayıp açıp oturmayın yani. Şu umumi işe koşacak bolsanız biz mıhek deyip dura şu tayda. Milli halas ediş komiteydi. Şu taýda girýän adamlarym, sorak berýärlerim, golluk berýärlerim, pikir soraşýarlarym, jogap alýarlarym hemmejigi şuňa girýäňisi. Biz hem bir döwletiň, milletiň adamdy. Biz milli halas ediş, bir toparyň halas ediş topar däl. Şoň üçin ellen gelen el kömegiňizden bolsa, dil kömegiňizden bolsa yerli ýerden edip bermeli. Emme ýurtdaşlar uruşun geňeşi ýok diýip türkmeniň bir sözü bar. Bular ýaly meselede de uzak gürläp oturmak gerekkämi diýen özüme şeýle düşünjedi. Min gollan näme gelýän kömegi bar bolsa edip bermeli. Bizim ana kemini dogry aýdyp geçdi. O hazyna bar, hazynada her gelen şu näme türkler kuruş diýem, her kuruşuna şeýle şol hasap alynan. Dur, çekeri nira harçlanýan bolsa gerek wagty zarur bolanyna beter agyr ýagdaýdaky ýurtdaşlarymyza da el kömek edilýär, ýa dermanlar satyn alynýar. Onu etmeli. Şu da milletdir. Nirde aýtdyň kemeneten bir ýerde ýazylgy diýdiň, 5 wagt namaz okanyň şol zekat ýa-ni O Kur'an-ı Kerim'de yani namaz birinci yerde duran ok aslında. Kur'an-ı Kerim şey diyor yani. O yani sadaka vermek, zekat vermek, yetime doyurmak, köçedeki yani önkü dövrlerde o yerden bu yere gidecek olsam yörep ya eşekli ya atlı gitmeli de. Yol uzak. Şoň üçin yolda o mehmanam değil mi ya? Onun bir nemesi var hazır. Bilim o ucunda aýdyp bilemok. Biraz o şu yoldan o wagtdan geçip barýan bolsa şoňa o suwuny, çöregini hemme zatyn tamamlamaly
dinç almana mümkinçilik öğretmeli. Şu zatlar öňde durýar aslında. Ýa-ni ibadat nemesinde. Olar namazdan has wajip nemede. Birinçi olar edip soň namazyny okumaldy. Garaş men namazyny okaýyn soň kömek etjegim diýip bilen o. Şeýle ýa-ni izi giderligi wajiplik demesinde. Olar hem işe bolup duranok, mysal üçin bir ýetime kömek etmek günde 5 wagty däl-de. Der wagtdan bolup duranok, şonuň üçin şeýlere bir nemes bar. Soň bir soraw bar. Almurada size diýip sorapdyr. O hazyny ýok diýdik. Ýok bolsa üýtgeşik bolanda işläp bilmeýän çağa puly pensiýany nädip üçin edeliň. Guruluşlar hem etmeli, o zatlara pul nereden alınır diye. Soňky nememiz bolsun, Almurada soň jemler säbe. Sen başlajak ya men bereyim jogabyny. Ay siz beräň soň men nemesini. Üstüne yetirajak diýen. Ha, Bolýa. Men görüşüm, bilişim ýurdun içindäki döwlet hazynasy boş tankaryp ýaty, oň içinde hiç zat ýok. Bulara ýetişibilliginden daşta görekden karz pul alýarlar. Niyaz döwründen başlap şu güne çel. Gurbanyň döwrüne has beter. Bana gelýän maglumatlara görä Atageday diýip bir düşünje bardy, elini serip beren. Ine Gurbanyň şol gedaýyň biri. Şol o döwleti Hytaý elini dodýar. Ama Orsiýetimi, ýene bir ýeremi, Eýranymy, Arap döwletlerini kim şolara pul berse, şol tapawdy ýok, onuň türkmeniň malyny, baýlygyny, ýarpysyny, ýa mugduny mardan şolara satýar. Onun üçin bizim gaznamyzda pula ýok, bergimiz kendi bilemek näçe nesel tölemeli. Ýöne bizi şu meselede bize bir ullukan tutaryk ýa-da bir ýeňiş berip biljekler. Niýazow Gurbanyň oň oglum bir kanun hakimiýeti basyp alan adamlar. Ya bir kanun şertde döwletiň esasy wezipesini eýlen adamlar. Diýmek, şolaryň ähli çeken, gol çeken kararlary, şertnamalary baglaşan ýa-ni beýleki döwletler bilen hemmejigi olaň bir kanun bolupdy. Şolardan kim näme pul tölänem bolsa ýa bergisi bar bolsa, şo döwletlere barmagymyzdan görkezip bilýär, bar gitdi hana Niýazdan al ýa-da Gurbanyň al ýa şolaň neberesinden al. Ol döwletiň içinde bir kanun şertde oturan adam. Kim aýdyp biljek şu gün türkmen halkynyň içinde men Gurbanyňa ses berdim ýa şoň ogluny saýladym. Ýok. Türkde oturan 1,5 milyon ýa 1 milyon 600 000 adam birem ses berene şo maşgal üçin. Näme şu zatlary Gurbanyňa karz pul berýän döwletler bilen elbetde bilýär. Inni bizim hazinamız pulsuz kaldı. Nereden pul tapmaly? Bunun ýollary kär. Esasy ýollary şu mal ýurdumyzda bar bolan ýerasy baýraklary erejeli ullanyp dünýä bazaryna barnardan islendik döwlete satmak, yerleşdirmek, oran ornuna da izini valyuta görnüşini döwletiň gaznasyny getirip doldurmak ýa barter görnüşini Türkmenistana ile mesela buğday gerekti. Buğday öňkü SSR-iň giňişligine iň bir mädesi dok buğday ýa-ni şepbekli buğday diýse ol ine Ukrainada ýa. Adamyň organizmi üçin peýdaly buğday şu taýdy. O bolýan Ukrainalara gazymy sataýly, ornuny Türkmenistanyň içine halk näçe ýejek diýsene, onu gapysyny tonalap düşürerlik ýagdaýymyz bardy. Ýöne şu zatlar kanunyň esasyny dogry düzüp hiç bir korrupsiýasy edilerini derrew doldurar döwletiň içine. Ýigitlerimiz, gyýdlarymyz bar hana. Sen dur mene deýinip ortağa çykan. Ine şolar alyp gider tigirlep Türkmenistan. Hazynany doldurmak ullukan problema däl. Onun ikinci tarapam bardy. Bir edilen ogurluklar var, ýurdun daşyna çykarlar milliardlar. Olaryň burnundan sykyp ýurdun içine getirtmeli bar. Getirerlerim, gitjek ýer ýok. Ola pikir edýär, bizine şu güne çeldi türkmen halkyny arlap geldik. Ýene de dowam eder arlamagy. Olan pikirem bolmaz, işem bolmaz, bilmezem biz nira çykardyk, näme etdik diýip.
Şo pullar. Ana aýdy oturýar da illeşleme diýär şu mahalle ýeme diýär täze diýär kargo samolyot satyn alypdyrlar ýurdun içinden şol basyp ogurlap goýan pullaryny altylaryny çykarýarlar. O ýetsinler. Olary ýerlap oturan adam var. Adamlar var. Toporlar var. Halkara guramalar var. Sen şu ogurlanan 5%'ini şolara bersen galan 90%'ini hemmejin getip sen öňüne dökýärler. Nira gaçyp gitsin olar. Arap diýem, Arabyň aňyrsyny ýerin teýine gitse de gulagyna çakyp getirler. Ogurlan emlägi bilen. Ine şo pullarym hazina girer. Şo pullar hazinada nira çykar. Aýdy otyr, ýyl ýarym, 2 ýyl bäri ine kemine ýollaşlar bilen taparaga hemmemiz çykşyp aýdy otyr. Esasan şol ilyma bilime gelecekki nesille çağalara onu soň halkymyzyň saglygyna onu soň bu harbygullyk bar bilen gorunç aýken berilmeli bolsa yeter. Tapylar galana mene ýaşlar alyp gider. Haýsy puda nä derejede güýçlendirmeli, işletmeli, kimle bilen şertname baglaşmaly, nira satmaly, nirden peýda görmeli. Haýsy hünärmentler gerek bize. Ine ýaşlar hana hökümet şulanky. Bizden diňe şulara gollaw gerek. Ýaşlaryň eline urmaly däl. Şeň menem şulaň ýaşynadym elimize urlanna. O 90-njy ýyllaryň başynda urulmadyk bolsa gör nireleri getirdik bu gün bütün halk bolup. Bizim 30 ýyllar etmeli işimiz köýüp galdy. Her ömründen ýarsa gitdi. Indi biz şu ýaşlar bolajak. Gelecek ýaşlanky her bir döwletde şeýle bolmaly. Ana bar töweregimizde döwletlerde 30 ýaşly, 35 ýaşly ýaşlar hana tigirläp hökümeti döwleti dolandyryp atýlar. Näme türkmen etmeliler onu? Näme bizde ilmli bilimli ýaşlar ýok. Ken? Yani şolary tapıp aktarıp gerek yerine oturtmak ine bizim ine edibiljek iň uly kömegimiz şol. Men şonu görýän watandaşym, ýurtdaşym Gözel Muradowa diýär. Sag bolun şu soragyňyz üçin. Elmidamada şudan ýazyp otyrdy diýmek halk barada hakyky ine alady diýen ýurtdaşlarymyzyň biri şu. Men şey diýip hasap edýär. Sag bolun ýerlikli soraglaryňyz üçin. Ine galanam hana nirden alınır, nirden goýulur, nirden nädip doldurulur. Kemine jikmejigin bilýär. Sebäp bu mesele ykdysady mesele kemine saparaga aýdyn ine şulaň üç bolup ine 2 ýyllap, 3 ýyllap alyp gelýän temalarynyň biri. Şoň üçin ine diýipler jogaby şulardan alyp bilersiň. Aýdy bakalım. Murad aýdyn diýdiňiz. Menem aýdan sözlerinden ýola çykyp gysga edip aýdyp bereň sähä uzunrak sürdi. Jemlers. Hazina birinciden pul paýlayan edara däl hazina. Elmidamada hazinadır. Yok bolsa da aslında bar hasap edilmelidir. Bütün dünyada da şeyledir. Hazina insanyň içinde ýaşayan insanyň hile, ulumy, bilimi, derecesi. O bir hazinadır. Soň beýlek ýene bir hazina bar, resurs diýip aýdylýar. Aslında insana da resurs diýsek ýalňyş bolmaz. Tebii resurslar diýeli. Gaz, ýene näme, soň toprak. Toprağın suwlumy dälmi, ekinek bolýan bolanokmy, goýun wagt bolýarmy, mal ýetiştirip bolýarmy, günü köpmü ýa-da köp ýaşaýan bulutlumy, ýene näme, ýene bu zatlar hep mesam hazinanyň içine girýän zatlardır. Yani şu hazina aslında yağıyan yağışa da iyidir. Misal üçün Türkiye'de yaşayanlar havarlarda ya da onda bunda gavat gelýändir. Barajın suwu azalypdyr, gurapdyr, gurajapmış, 10% galypdyr. Yağış ýagmasa ýene bir zat diýilýändir. Soň yağış ýaganda şu barajlary suw saklayan howdanlar dolýandyr. Nämenin hasabyna dolýar? Birinciden yağışın hasabyna dolýar. İkinciden şäherlerdäki ol suwlar akyp bir ýerlere gidýändir. Şu bir ýerlere gidýän ýeri şol suw howdanlaryna barýar. Barar ýaly edipdir. Onam nämenin hasabyna şol salgytlaryň hasabyna edipdir. Ine bulam hazinanyňky. Inde hazinanyň zatlaryny hemme kim deň derejede ulanmana hak bardyr. Misal üçin hazina ýol gurar, näme üçin gurar? Şu ýoldan ýa-ni haritlar
daş alsın. Ansatlyk bilen. Soň ýol betbaatçylyklar bolmasyn diýip ýokary hilde gurarlar. Iki tarapdan ýol ederler. Garaz o 3 gidişli 3 gelişli ya 2 gidişli 2 gelişli ýol edýärler. Näme üçin edilýär? Hem töhşetli bolsun, hem efektiw bolsun, hem ýol betbaatçylyklar az bolsun diýe. Bunun netijesinde ýene hazyna pul aýlanyp barýar bu taýdan. Şo taýdan söwda, harytlar, ulanýarlar ýa-da ýol gowy ýol, howpsuz ýa-da bu ýol gysga ýol diýerler. Ondan ulanýarlar, wagtyny azaldyýar, garaz o wagtym o puldur. Näçe köp önüm öndürilse, iş öwrülse, demetse iň soňunda aýlanyp ýene hazyna barýar. Hazyna hiç wagtym özüne girdeji peýda bermejek işe girýän däldir. Özüne peýda bermeýän işe girýän hazyna däldir. Bu şeylerek işleýşi soň ýine hazyna eger çağa ýetişdirmek gerek bolsa eder. Hazyna düşünmeýän bolsa, ýani hazynyň pikri barmy diýip sorarsynız. Hazynyň pikri ýene-de şu köpçüliň pikri. Çağanyň ýetişdirilmegine gerekli serişde gelýärmi? Büdjet edip aýrylýarmy? Hazynadan aýrylýar da büdjet diýilen zat. Ýani hazynadan bir tarapa urukturulan pula büdjet diýilýär. Biz büdjet sözünden belki düşünýän däldir. O büdjet hazynadan kesip alınýar. Ýöne belli bir maksady bar. Şo maksada urukturulýar. Mysal üçin çağı emläge ýa-da okuw üçin, bilim üçin aýrylýar ýa-da saglyk üçin aýrylýar. Ýollar üçin aýrylýar. Şeyledir. Bu zatlar hamrada köpem uzatdyk bugün. Tööleme entegem güç bar. Dowam etmäne ýöne. İldeşlerimiz o işli güçlü ertir, işe gitmeli. Hepdäniň hem soňy şeýle jemläp biler. Eger başga goşjak sözüňiz bar bolsa goşup baba. Yok, sağ ol Kemine. Şuňa ikimiz soraw jogaby öňe gatnaşdyk. Beren sorawlaryň üçin ýurtdaşlar ören minnetdar. Demek şu doğru her birinin içinde yurt, devlet, gelecek, millet barada ulaladığını görýändim. Demek bizini bir millet bolup hareket etmeye yetişipdir. Şular ýaly soraw berip bilýän bolsak, şular ýaly sorawy yetişen millet bolan bolsak, men begenlerge sag bolun. Şular ýaly manyly sorawlarymyz üçin. Ikinciden diýjek bolýan zatym, şol ýanky aýdylarlardan netije çykaryn özüňize. Esada da çağılan gelecek üçün nahil terde ala dedilse gowy boljak. Nahil bilim alsa gowy boljak. Nirde bilim alsa gowy boljak. Şo zatlaryna soraw berdiňiz, jogaby aldyňyz. Bilen tek öňümizde kan ýerlerde duşursaň maslahat eder, soraw alşar. Ýöne esasy maksat ýurdun içinde şu orluklary dörediň we şo döredilen orluklaryň işlerini haýdatyp başlan. Gayrat edin. Şu mesele ören wajypdyr. Her birimizin etmeli işimiz giyecek önni. Düşünürmeli, ýene bir gezek düşünürmeli. Kabul edýänler belki adamlaryň aňy ýa düşünjesi. Ýöne biz nähilem bolsa şolary düşünürmek pardymyz bar. Sebäp bizde başga halk ýok. Bizde başga millet ýok. Saýlary. Biz hemmemiz ine bir çukuryň içine gaçan millet. İçimizden indi şu mahal akıllı başlı, öňde görüjülükli, düşünjeli, okuwly, bilimli ýaşlary orta alyp çykarmak, şolary döwlet işine taýýarlamak, hökümetin, parlamenten, şolary edip bilsek, biz onu bir dünýälik pardymyzy, borjumyzy bitirdigimiz bar. Vatandaşlar, şoňa dogry düşüneli. Sebäp o taýda olar ýurdu ýykyp oturup barýarlar. Olara o halk türkmen gerek gel şu toprağın üstünde. Şu toprağın ýeten günem halkymyz ýok diýip hasap edäýin. Ertesi dürli milletin biz wekili bolup biler, ýöne biz türkmen bolmaz. Ýene 50 ýyllar. Eger şu gidişine gitjek bolsa. Şoň üçin eger şol ata watan ýa ata babalarymyzyň ýatan topragy
biz üçin mukaddes bolýan bolsa, indi şo toprak üçin görüşmeli, söwüşmeli, uruşmaly, dikleşmeli ýerimiz geldi. Biz kimden çekinip ýaşamaly, bäşgirlik dünýede? Kimden gorkup ýaşamaly? Ha? An aýdyň şunu. Kimden gorkmaly? Boşa ömrümüz ýok-a. Birini niyaz höber beýleksin gurban gula innem on dogmasyna soň ertiýemesini oradan biz haçan ýaşamaly? Hana ýaşap berilen suratyny görkezdiler Türkmenistan. Şolar urmuş arzu etdiňizmi özüňize çağırxana? Ya öz çağıryňyzy şonu arzu edýän. Gaty ul agyrlykly mesele men düşünüp otyryn. Ýöne şunu oýlanyp oturup özüňize netije çykarmak zerur diýip hasap edýän. Bolýa, şuwurlukça onu dinleýän üçin sag bolun, hemmäňiziň öýüňize saglyk ýurtdaşlar. Emine senem sag bol. Sağ olun. Almurad ağa, iyleşler size de sağ olun.